Salam mehmanda bollar. Giçäşi edi dilleşler, kadırdan tomaşaçylar. Türklerde bir söz var. Gowşurana şükür diýip edil şolaýalyky we tehniki gökdöşükler sebäpli başlaryň zordan iň soňunda çözdük. Aw ýöňem bir degişip diýsem Pentium barmy nemäň diýip. Bilemok näme üçin problema bolýar, hemme zady düzelýär. Öňkiýaly hiç şeýle gyzýan edýän ýerem ýok. İnternetem gowup durýany bilemok näme bolýar, kim hüjüm edýär ýa gökdöşükler çek bolýarmy. Şoň üçin mehruanda bolýar, biziň elimizde bolmaýan tehniki gökdöşükler sebäpli biz bir hiç başladık. Aýyplaşmaň şoň üçin mehruanda bolýar, bilşiňiz ýaly biz öňkü efirlerimizin göni ýaýlymlarymyzyň birine aýdypdyk. Biz şu meselelere goşuljakka kim nämetde şonu etsin diýip ýöne biriniň bir ýere giýjäp zor ýürüp üstüne topulup şyltak atyp dursa onu da edil şol Türkmenistanyň öňkü birleşen oppozisiýasy döwründe Türkmenistanyň oppozisiýasynyň ardy berligini dargatmak üçin, şonu gowşatmak üçin, şoňa ziýan bermek üçin şakadan o şaka, o tapardan o tapara, o ýorgondan bu ýorgona algap, haýdap beren siýasy küntüler ýaly hereket edýänler çykdy. Ve şolar gaty täsin zatlar aýdyp, tökmekler atyp başladylar. Esasanam şu agentlerini ulanmaklary. Bular agentlerini belki düşünýänler we bulan türkmenlerini gowy däl. Türkmen dilindäki agent sözü halkyň arasyndaky agent sözüniň manysy näme, kime näme üçin agent diýilýär? Onu düşünenoklar ýöne diline gelýär, samrap berler. Indi bir zady aýtjak bolýan, Timur Serkerde lakam bilen çykyş edýän, bukulup çykyş edýän. Erkek bolsaň meni efire al, men garaşýan, eýle beýle şolar ýaly gurrun edýän biri bar. Bu vatandaş çemen ören toparlanmadı. Hatta şu YouTube işlerine men goşulmawymda iň esasy rol oynan iki kişiden biri. Palazitli rol oynan şol, negativli rol oynany mine şu wagt ýanyňyzda otur, Rozvay akkamaz. Tejribeli garajdan aktivisti, intek bu görýän cüjejiklerimiz enesiniň garnyna ýokka, hatta atasynyň ham organizmyna ýokka şol adamlar görüşip berdi. Türkmenistanyň hakikatyny daşary ýurtlardaky medpuwatlaň, neşriýatlaň üstü bilen bütün dünýä ýetirip berdi. Inni hakikaty ýaýratmak, hakikat üçin görüşmek, hakikatyň tarapyna çykyş etmek görüşden bazarda çyýt-çyýtlap gıýbat edip oturmak ýaly YouTube'a çykyp gıýbat edip adam satyp provokasiýa edip yalan propaganda alyp barmak göreş boldy bular üçin. Elbette bir adamyň medeni siyasi cemiyetçilik tecrübesine göre siyasata düşünçü adamla öz ara gatnaşygyny düşünjem şol ýaly. Şoň üçin bu adamlaň bar bolup şu. Şoň üçin bu adamlardan bir ullukan bir ada garaşyp oturmaly. Bu adamlar özüniň nalaja diýenligini tökmet atmaktan, provokasiýa etmekden, keteki berkitlere hyzmat etmekden başka hiç sada yarap bilmeýändigini YouTube'un öňünde görkezip otur. Bulan iň uly eden işi YouTube'u kapalamak boldy. Tügeleme, ýaman gowy oňardylar şonu. Şoň üçin YouTube'ni setana seýrana da geler ýalylar.
Gaty şolary alaky YouTube'um geň boldy. Hapalanyp. Inni mekromanda onlar şu gün häzir ilki bir video tomoşa edelim. Şo videodan soň tema geçeriz. Şu gün men şol Timur Serker'de lakamy bilen gizlenip bukulup iňňizdan durup tökme atıp şyltak atıp toparlarda türlü toparlarda bolup gep ýygnap material ýygnap innem şol yalançylaň bayragyny göterip şolong diline gürläp tökme atýan rowatannaş wa gizlenip bukulup kahramançylyk edýän watannaş şol watannaşa tankysyz tankçy ýa-da tankçy Timur general yalançylykda, absurdlukda, yallakylykda, adam satmakda general derejesini aldy. Aslında o generaller leytenantam dälimkä diýen bilenmok. O taýgam geljek. Ýaman gowy jogap berjek şuň soň. Meni efire alýdy, bir efire gelse bolýar şol. Efire gelse bolýar, aljak men şonu efire. Ondan görün efirde. Sögün ta çykaryp goýberýän ýöne. Sögün men adam ýaly bolup gürleşse biz efire alýar. Sögünni men kesýän. Timur Serker'de bilen bir näçe gezek biz gepleşigimizde gatnaşygymyza ara kesme berdik. Olam näme üçin? Timur Serker'den özüni düzeltmek üçin. Agzy gaty erwet tapady. Sögünüp gepleýärdi. Men diýdim şu sögünüp geplenýän nemeni halamak adamlar. Eger diýdim biz gatnaşak bolsak, onu sögüşüp gepleşmeliler. Özüňi arasala diýdik. Inni bu satançylaryň arasyna girip bukulup iňňizde durup iňňňde ýaly gürleýän bu tökmetçi Timur Serker'de 360 gradus ütgedi. Timur Serker'de aýdylmaly ýaman gowy söz bar. Timur Serker'den şol çykyşyny häzir size dinletjek. Ýöne şu taýda bir watandaşymyzyň Timur Serker'den eden çykyşyna absurd gürrüňini ýazan bir kommentariýasy bar. Gaty aýlanç kommentariýa. Şol kommentariýany häzir men size okap berjek. O kommentariýany pozdular, blokladylar. Diýdi. Şoň üçin men häzir şol kommentariýany size okap berýän şu watandaşyň kommentariýasyny. Soň bir videojuga seredip dowam ederiz. Häzir nerede şol? Ine Timur Serker'de gowja diňle. Özüň gizlenip ýyzdan öňe durup türkmenleri ýalňyş wagtda ýalňyş ýere çagyryp, ýagny öz ikilikçi tormuz çagy häsiýetiň bilen dodogo küş görüp sen meni söwüşýän, sen meni gahrman, sen meni aktivist diýip soraýar. Her bir wagt bir soraw berilse beynin doňup çemgelen na avostiye jogap berip diline öňkü gaýtalan zatlary gaýtalap sen meni türkmeniň öňüne düşüp çağalan serkerdejigi diye. We haramdaga görüşü de görürsün ýakynda. Nähili edilýänini bala borlýar. Ine ekranda onlar şu men kommentariýamy goýmadylar, pozdular, özümen blokladylar diýip bir watandaş iýerdi we haýyş etdi. Şoň haýyşyny ýerine ýetirdim. Häzir bir gysgaçyk video tomoşa edelim. Bu Fransa'da oturun
Qazaqstannaky biderekligi, kan öküşükligi, ýykany murallygy, finans hem guramaçylyk taýdan men etdim. Şolary men küç gördüm. Men adamlam şolar. Şol gozalanlar men turdum diýen Devekan ýol başçysynyň bizimkilerin hojaýyny bolan milliarderiň bir çykyşy bar. Gysgazyk çykyş, burumluk çykyş. Şonu dikkatyňizi ýetirjek bolýan täbäbi şu günkü aýdyljak zatlar ölen içkin arabalaşykly. Soň dowam eder. Häzir şoňa tomaşa edelim bilelikde. Я хочу сказать сегодня еще об одном. Мы сейчас работаем над тем, чтобы создать временное правительство ДВК за пределами страны. У нас есть уже кандидаты на отдельные позиции министров, которые будут в будущем временном правительстве, которое будет работать полгода после смены режима Назарбаева. Полгода будут работать, затем пойдут на выборы, и там уже голос народа будет решать, будут ли они за них голосовать. Так вот, используя вот чат Алга Казахстан, в котором могут быть не только те, кто внутри страны, а в первую очередь мы ориентируемся на наших сторонников за пределами страны, мы будем формировать команду за рубежом. Те люди, которые находятся внутри страны, квалифицированные люди, они, конечно же, не могут сейчас заявиться. Они есть в наших рядах, они будут в наших рядах. Поэтому мы скоро объявим о создании временного правительства. Но я точный срок, к сожалению, не могу сказать. Но после того, как этот чат заработает, через какое-то время, после публичных выступлений, мы будем в состоянии вам представить уже состав временного правительства демократического выбора Казахстана. Так что, уважаемые друзья, горизонты понятны, что делать тоже понятно. Создавайте ячейки, выходите на штаб ДВК, действуйте. Шаг за шагом мы добьемся перемен. Алга Казахстан. Merhaba onlar. Şu milyarder Fransa'da oturan bizimkilerin hocaýyny halifasy başarlar gözü. Ne orça bilmeyenlere düşündürün. Biz ziyavaatlançı hükümet guruyaz, ministerlerimiz, hemme adamız, işgärlerimiz, hemme de tayyar. Awa diňe Kazakystan bilen bağlaşyklydan bütün regionda bular ütköşüklük etjek bolýar, şolar ütköşüklük etjek bolýar. Bular kimin oýnatgysy ol hemme ýerden belli ýöne bilmeýänler we olaryň wagtyny biler. Inni men şu gün gepleşen iň soňuna aýtmak zadymy öňünden aýtyp goýýan. Şu çykyşdan soň men bir salym diýinjek. Sebäbi öňümde kepde täze işler başlaýar, täze aladalar başlaýar. Şoň üçin men bir salym diýinjek. Köp seredýän, köp olan ýallaklary bar. Henidem adamlar şol yalan gipnozlara, yalan gurrunlara, kezzaplara, ogurlara henidem el çarpyp, henidem gyllygyny saktyryp şolara terede oturanlar bar. İnternetde aktiv bolanlar. Türkmenistanyň içinde hiç kim ananyna bolar. Olary diňe kontrrazvedka ulanýar, oýnaýar. Şol yalan habarlar berýän kontrrazvedka. Bularym hamala dogry habarlarlaryny öýdüp sebäbi bilýär bular. Alýan adamsynyň kontrrazvedkadygyny bilip şeýle pikir edýär. Hä. Bular bize yalan habar bermez diýmek dogry habarşy diýip gomporup çykyp agyny tüýkürüni köpürjükledip zat edip şeýdip hawa oýunjak bolarlar kontrrazvedka. Ondan bir hakykat aýdýas, halky otdan beladan gorajak bolýar. Biz agent diýen bolýar. Siz agentlik näme diýen bileňiz o. Biz agent bolsak siz balaňyza sıçyp oturan ýeriňizden turup bilmän ölüp giderdiňiz. Gorkuýuňyzdan. Poktor bolsa ne urulurdyňyz siz? Biz ýalaklar agent bolsa. Biz ýalaklar agent bolmadygyna şükür edin. Biz özümizem satamyzok, özümizi hiç kimem satdyramyzok. Şonu bilip goýun. Inni Rozvayakka alýan. Rozvayakka hoş geldin. Hoş bulduk devlet. Nerede Azaplar hem hukuma ağır işlerle
Allah kuvvet versin. Sağ ol sizlerin. Onda häzir bir alyp barjylarymyz bilen salamlaşyp ondan tema geçäýeli bolýarmy? Geçen yıl. Mehmanda onlar bugünkü bizim temamız Timur Devleti satançylaryň tökmeklerine tarihi jogaplar. Şeýlede şahatlyň täze faktlary barmyşyn. Şol şahatlyň täze faktlaryna bir seredelim. Öňküleri ýalymy ýa hakykatdan hem faktmy dälmi? Şonuň öz aramyzda eger isleseňiz sorag jogap edersiz. Arslanam eger 50 degte boş bolsa Arslanam biler başga da gatnaşmak isleýänler bolsa olaryň gatnaşyp bilerler. Ýöne öňürtü biz bir aýtmaly atlamada aýdyp dynamyzdan soň ondan nowatdy berersiz. Meryem me salam türkmen halkym. Ulçulukly Türkiýeden ýalkynly salam Türkmenistana diýer. Aja bol gaýnan takta hakykat şeýle. O hakikatam ütködür netip bolsa. Garajoglan türkmen. Assalamu aleykum mehriban illeşler giç ýaşy sagamanmysyňyz hemmäňiz diýe Garajoglan Garajoglan türkmen. Gowy hemmämiz ýagdaýlar gowy. Däli dumrul salam hemmäňize rozy bayaga ýetip gitdiňiz. Farhat bilen bile diýe. Ana sana gerek bolsa. Al sana gerek bolsa. Hele ki. Fakat Ceneva'ya gidiptir. Ceneva'da derler yol. Şveçya'da der mi? Ceneva diyen yer şu yolu olsa gerek olacak. Kalp falşivi dokumentler bilen. Kasım birinci. Salam Devlet Bayhan vatandaşlar salam. Garajoglan birinci ağam hoş geldin. Barım senem diye. Kadımırıncı, aleyküm salam Garajoglan. İnim sağır, soğranına Allah'a cana şükür. Her zat yolunda. Doğulan günüm kutlu olsun, sağlık işlerinde üstünlük. Doğulan günüm mü Garajoglan? Bizim kutlayaz, ähli hak bileleşinin adından eginleşlen, yürekdöşlen, illeşlen, vatandaşlan, daşary ýurtdaky Türkmen diasporaň adından ömrüň uzak bolsun. Özüň ýaly hakykatyň hatyrasyna göreşýän, her hili tökmetlere, hüjümlere dözgelýän, çydaýan, ruhdan düşmeýän göreşijiliğimiz, aktivistlerimiz köp bolsun. Allahan göwregliň ýaşyny ikisi ýaşamak nesip etsin. Türkmenistanyň eşiretli, garaşsyz erkana durmuşyny bilelikde gurmak we şoňa buýsanyp gelmek, toý saçakly hemmämize nesip etsin. Täze ýaşyň gutly bolsun, ömrüň uzak bolsun. Cennet Aknur, salam vatandaşlar diýe, salam. Garajoglan türkmen efire gelse ol absurdlar bilen eňere boljugyny bilýänler. Timur, ýalňyş tarapy howlugup saýlanyna hiç kim günäkär däl. Yok, o näme üçin saýlanyna zadyny men goýup düşündirjek. Däli domrul TikTok'ta aktivistleriň kanalyna çykyş edýänleri ýazýanlaryň kimdigi barada maglumat almak üçin täze professional adamlar goýulyp çykyş edip başlapdyrlar diýe. Däli domrul geçdi bolsun bu öň rozwaýakka sen haçan aýdypdyň şol? Näme bir ispisek zat barada aýdypdyň? Şu Ağustos'tan sonra aýdypdym. Sentябryň bir ýerlerinde bolmaly ýadyma çykmasyn. Ana, sentyabr, oktябr, noýabr, dekabr, ýanwar, fevral. 6 ay. 6 aýdan soň oýanýar. Reaksiýa berýär. Intak oýanamly. Garajoglan türkmen. Birinji agam ömrüňe bereket, baryňa şükür. Türkmen ýetgilli küççü strategist kardeşimiz. Salam döwlete, salam vatandaşlar, giç ýaşy Garajoglan. Däli dumrul. Timur Serkerdäni milli hukukluň işgärleri zaberbabat edenler. Öz hoşuna, öz
hoşuna gepleýän däldir diýe. Özü buruna diýjek bolýar. Ha o da ay men tanıyan Timur Serkerdäme boýnyň mel adam däl ýöne bu odam kädiýen. Dwaynyk birini kopýasyny adyny taýýarlap özünem arasaladylar öýdi. Beýleki tankçyny dişler ýaly. O tankça mükakitde. Bir adam bu derejede ütgemeýär mekribanda onu. Bu tebigatyň kanunyny ters mümkin näl adamlaryň tarihinden bular ýaly 360 derece ütgeýän, ýöne ýalan sözläp beren adam ýok. Bolsa da derrew samanyň alawy ýaly sönüp ýok bolup gitýär. Bular güýjelýär. Demek bular hakykatan bular ýa robot, ýa bir hibrid, ýa da klonlanyp kopýalanan şolar ýaly urda atdylar. Bulan zaryada motorunu. Yalan sözler. Inni Karacaoğlan Türkmen Timur gelecek diktatora epilip hyzmat etjek adam. Özü muny dolu subut etdi. Halka bir köpüklük peýdasy degmez. Tarapyny çalışýan adamdan iyile peýda ýokdur diýe. Edilýär. Satuvçy diňe satmany bilýär. Başga zady başarmaýar. Ivan Grovny salam vatandaşlar döwlet baýan taýsy Ivan Grovny. Karacaoğlan Türkmen kezzap, muhtar, sen ağzyna gazaklar bilen bile toplanyp türkmenler nemesin niye? Sokakma. Daýdaklady akka. Production Limited döwlet baýan assalamu alaykum. Ýene şo bratok geldi. Nähili goňum sen taýsy bratok. Şöyle kurtoylardan bratok diýen bar idi. Gatwu favor. Däl dumrup paspordum konsullukda diýip ýören Meyman Kulov inni men Jenewada diýip çykyş etdi. Jenewada dälle Şweýçýada däme? Şweýçýa bilen Jenewany siz neme diýäňiz? Çalışýaňyz öýdýän men pikirime göre. Şweýçýada bolmaly. Neyse niye de olsun problemler. Geçin. Devam edelim. Maksadına yetti mi yetti. Doğru değil mi? Yok. Yalanın sonu puç salam vatandaşlar döwlet hakka rozwayakka hoş geldin bar mısın gittin diye. Var. Halk seni göresi gelipdir. Rozwayakka beýtme. Awa Türkmen ýigit küççü dostum 4 gözli inni öz sırtana süpürmek üçin Türkiye'den giden Türkiye'nin kağıdı ağırdan olmalı diye. Etmeden. Şivesakan yağda mı? Şivesakan yağda gar, Şivesada gar var, go yumuşacık gar var. Awa. İşte tersine Şivesada öğünü hıraydar tapar arkayın olun. Doldurmadın süpürürler diye. Awa. İrlan Mirapov diýçäş Türkmen halkym döwletaga işin rowaç ömrüňiz bolsun hemmemizin işimiz rowaç. Ni salamlaşdyk alyp barjylarymyz bilen. Awa bugünkü temamyz Timur Devete satançylaryň tökmeklerine tarihi jogaplar. Şartlanan faktlar barmyşyn? Onam görürs. Ünni häzir bu ankasy aşan çaşan Timur'un dwaynygy näme samrap ýör, näme diýip ýör. Gelin şonu bilelikde diňläliň, ondan biziň berjek jogaplarymyz, tarihi suwutnamalary, mysallarymyz tomaşaçylara hasam düşnükli bolar ýaly. Gelin riýatlaryň şu näme şol yalançylan generaly iňizde bukulup gizlenip iň öňde özüni birinji ýerde görkezek bolýan yalançylan general näme diýipdir? Gelin bir diňläliň hani.
TBO'nun kanunu boyunça balans bozuluyor. Şol döwletde hiç özüne awrym bolmuyor. Berekeden bolmuyor. Hiç şol yurt öz yurt jana ösmän iza galan döwletden birine örüp galýar. Edil turaty billa mesela şurada edil turaty billa şu zakon boyunça haranda rejim yaşamasa, kanunu özü bolsa, hani bizim aktivistlerimiz, hani siz edermenliğiniz, şu aktivistlerimiz, bizim içimizde kıyının satılan aktivistlerimizden maçımızda. Onlardan bir resim bile hava. Siz niye desiniz? Hani sizin görüşünüz, hani sizin haramdan karşı görüşünüz? Niye desiniz? Nehmet yanız? Nehmet mi motiviniz? Nehmet her vakit geldi. Her bol turatan bağırın bilip tutulur. Elinize pul verildi. Bilip tutunuz hava. Öz aktivistlerinizi taşladınız, öz aktivistlerinizi zındınız, öz aktivistlerinizi idare ettiniz, öz aktivistlerinizi sattınız. Men atlarına çıkmak edenlere bıraktım bu arada. Onun için sen de bir koyunuz, eğer siz ya bulun nemede, şol nemede, polio boyda, informasyonu nemede uçta, ya gümüzü giyin size, mara, bize prosta mişat vermem. Toplama adamlara bağlı bu orada, bizim içimizdeki. Onun için marası hareket duran görünüp dur, emmetem analiz etmeli. Hava, şol neme, kayır aç bir yaşa hava, nerede o hareket veret ya hava. Ol eydiydi, bul beydiydi hava deyip, kaptaldan belki jurnalist sumaklar bir adına açacaklar hava, kayırla bize neme çek oturur hava. O özün kimsen hava. Tamam mesela alternatif aytman, değil mi, gümrük sanok, tamam mesela neme analiz, geplerini, nesillerini analiz etsen, 5 yıllap, 10 yıllap analiz koysan, izarlap gelen, 10 yıllap işlevatlarmanın son izinde 5 yıl olsa gümrük sanok. Son için eriz vatandaşlarım aktivist, yedirmenlik, aktivist Türkmençilik, aktivist korumaçılık, aktivist arasaçılık, aktivist ılım bilim. Sağ olun eriz vatandaşlarım. Gelin birlikte, hemmenin birlikte aktivist olun, birlikte hareket edin. Urra! Gelin hemmemiz birlikte diye aktivist olalım diye. Bular onunla intek aktivist değerlerini boyundan ya da aktivist olup bilmeyenlerini boyundan ya özünün. Bir adam ne edip özünün şular yalaka maskara eder. Şular yalaka absurd sözler bilen. Samsık şol yankı tesvirçin aydışı yalı, çağalan nimeti yalı, aklı kemterlik bilen. Men hayran var. Näme bolup ber bu adama? Akka men jogap berjek ýöne sen cevap vermezden ben şu billahi şarış efendim. o sonuçta sana söz verecek. Ya oturalım mümkün özü geldi. Eğer sen şu tesirin sen olsan şu yan kaydı sözlerine sen olsan bağlı şu efendim senden soracak 3 soralım var. Köp saat soracak. 3 soralım. Şuna cevap ver de. Kim aktivist, kim satlık aktivist, kim jurnalist sumak bunu koşuyor da halk özü hem müsuud etsin. Eğer sen şunu verebilmesen benim işim seninle kanun olur. Ben katı mesela ne var duydurayım. Yine hazır şu kadar duydurayım. Bağlan. Erkekle gören seni olacak. Yatma yorgan aşağında çık gel bağlan. Başla öyle. Haydi öyle. Hakka şu tefsirleri neme deyin. İrlan Mirapov geç yaştırıp Nartoglu da işler var. Çayapaları gördüm. Garajı olan bardat yazıptır. Men onu okuyacak gel. Bağışla. Kadın birinci ol cahil nadan çağaların serkerdesi Murat Rezakov diriliş yağlı emzikli 3 tekerli velosipetka aylanıp gören çağalar yağlı bir samsıcaklarla şu nadan çağalan hem bir gipi olur mu diye. Ağımı ankardıp çoğu diyenler var da şunun için. Nehek oda yanmasınlar deyip ala deyip ya. Yani bundan son oda özüne vasıya ötmese keseke diye. Bunlar yanmasa, bunlar katı ayrılan çıvır ecir çekmese, pidab olmasa bunlar düşünecek galiyalı. Şunun için çekilip garada seyredip durmalı, hiç hili koşulmalılar, yaksınlar, yıksınlar, satsınlar, anı görülü ne hili oluyor.
Intek bilan köp oyunjuklar bar. Häzir hemme aýdyp berjek. Şatlyň faktlaryny eşidip biziň milli gowpsuzlygyň işgärleriniň nähili adamlardygyny, nähili işleýändigini biliberiň. Ömrüň uzak bolsun däli dumur. Bäh. Daş ettin. Karajoğlan Türkmen, Timur'un öz balansirovkası ütkäpdir. Ay borlay var. Türkmen'in nedip bolsa agam men tek bularyň bardy. Bir ýüpe öz özlerini düzüp başlaýarlar. Gürrüňsiz. Dün bir eňleşmede aýtdy. Seret döwlet daga dedi. 1,5 ay geçen ok dedi. 1,5 ay geçmeye Timur Serker'de bilen neydi şolar dedi. Ganlı bıçaklı düşman olaya görürsün dedi. Yine anı görelim. Havada neme Macron o prezidentlik saýlawlary başlaýança abardat edip geçmeliler. Bular Macron'dan görüşdük. Macron bilen gorlawalyk zat diýdiler. Hany görelim. Türkmen ýigit. Monjuk düzülen ýalak görürsüňiz diýe. Wah, biz düşünýäs olu. Şu internetdäki aktivler düşünüse gelen o ýa-da bilenmo. Kadın birinçi urra çağacak ýaly. Götürüm diýilýär muňa. Götürüm. Görümsiz diýilýär. Görümsiziň diýe oğlum çekip ýollu diýe. Edir şolar ýaly. Birazjyk güz berip, birazjyk gaz berdiler. Olaýam orbitadan çykyp gitdi. Başga planetede gezdi. Karajoğlan Türkmen. Oýnatgoýyn adamlary gollaly. Görümsiz gollaly. Şolary gollaly. Hökman gollaly. Hayran. Salam aleikum milletler taýjyma. Täze domur. Timur Serker'de inni Murat Kurbanowyň stiline gürläp başlapdyr. Muny bir tarapdan gasyp gürletýänler diýe. Bilemok, menem aýran, menem düşünüp bilemok. Ýöne men häzir öz bilýän zatlama aýdyp berjek. Düşünürşümi berjek. Türkmen ýigit bar bularyň mat we küst boldular. Wah, ýykylan görüşden doýmaz ýa, bular maskara boldy, şonda da gidip oturýarlar bular. Türkmen ýigit ýa-me soňa waka görürsiňiz watandaşlar olar biri-biriniň turuskosynyň reňkini aýdýarlar diýe. Bäýbe. Yaman biza ýerinden tutdyň ey Türkmen. Bäýbe. Diýmek isledigi, yani bular bir hemmesi bir yorgan aşağına giyip çıktı. Yok, olar häzir yorganyň aşağına, ýöne şo reňkini aýdarlar diýe-de. Reňkini aýdarlar. Ruhsat berseňiz şu ankada aşyp çaşyp gören nadana men jogap berjek. Şoň ýanky çykyşyna we ondan başga biziň bilen baglanşyply atýan tökmetlerine Devekan oyuncu proýekti Türkmenistan oyuncu Deveten oyuncu bolan Timur Serker'de lakamly watandaşa jogap Tebigatyň kanuny boýunça balans ýagny deňagramlyk bozulýar. We şol döwletde bereket galman ösmän ýyza galanlaryň arasynda galýar diýe çykyşynda. Inni jurnalistler soraýar senden Timur Serker'de. Timur, oğlu bilen sen özüňde tebigatyň kanunlaryna gawat gelýän balans deňagramlyk ýagny sağlaşıp garmoniya barmy kardeş? Özüňde ýok zady. Özüň oňurup bilmedik zadyny näme üçin başga adamlardan talap edýän?
balans, garmoniya ogul adamın özünde we maşgala durmuşunda bolmaly dämi? Senne şol aýtýan zatlardan haýsysy bar? Çigit ýaljak bir dramy barmy şolardan? Türkiýede we Russiýa Federasiýasynyň Kazan şäherinde harby uğurlardan okap şunu yeten derece. Döwürdeşliň nirelerde, nähili wezipelerde, nähili çiğinlerde we näme işler bilen meşgullanyp ýörler. Jurnalistikaň nämedigine we jurnalistleriň şu adeçenini edip gelýän işlerine düşünüp bilmejek nadanlyk bilen şol harby okuw jaýlaryna nädip okudyň ýa-da seni bu bolşuň bilen ol ýerlerde nädip sakladylar? Halkyň öýgiderli ýurtdan hakyky maglumatlary iyi berip, habarlaşyp, içini döküp duran jurnalistlerine göňetmeçilik edýäniň sebäbi öz döwürdeşleriňçe bolup bilmeýändiň ýoluň ortasynda pyýada hiç kim bolup galanyň bolaýmasyn. Timur Serkerde. Sen dereksizligiň günäkary inni jurnalistler bolmaly. Ya Türkmen halky bolmaly. Şoň üçin Türkmenistan döwletine, watanymyza, Türkmen halkyna garşy keseki bäkritleň proyektlerine, dilli uşukluklarına, Türkmen halkından, Türkmen döwletinden araljak bolup, özüňi ýyldan artyk maş görkezjek bolup, dewletäň ýörüňiň aşagyna şoň üçin erdiňmi? Hakykata aýdan jurnalist sumok siziň ýaly özüni kireyine verenler hakykatçy bolmaly düşündi. Belki jurnalistler sen yetmezçiliklerini bilip sana yüz verenlerdir. Näçe wagtlap ýylymda ılgadyň. Şaýatlar bar. We arzu edýän zadyny öwrenip alyp bildiňmi Timur Serkerde? Ýekece gedek oýlandyňmy bu oglany hiç kim ulanyp bilmedi we maňa da özüni ulandypmaz diýip. Käbir adamlar bilen özüňi tanıştyrmagy islediň. Käbir wajyp işleri bile etmegiňi islediň. We hiç birini etmedim. Näme üçin? Timur Serkerde. Anha kut şu wagt ýaly özüňi keseki bäkritlere kireyine berjeňi öňünden duýanım. Aňanym we eginneslerimiň hem duýduruş berendiň üçin etmedim. Agzyň hapa, sögünçlük etleýän maral taýdan bozup, aklagyny düzelt diýip näçe wagtda sen bilen gepleşmän gezildi. Paltaňy daşa degenne we yalan propagandalaryňy YouTube kanalyna biraz köp tomoşaçy çekenne özüňizi birden ahlakly bolanlar diýip çak etdiňiz. Şeýle çakladyňyz diýip. Sizde utanç haýa, ağır namus bolan bolsa, hiç bir çağırşyňyza, wadaňyza, sowgadyňyza, peşkeşiňize halkyň inanman beren gaýtargylary yeterlik sapak bolardy. Çeňege düşmegiň üçin sana bilgeçleýän aýdylan zatlar nirede kime näçe satdyň Timur Serkerde? Wyjdanyň sen aýdýan yalanlaryňa çydaman büdüren üçin gepläňde bulaşaýanmy, sakoglaýanmy? Sözlemleri düzüp bilmeýäniň sebäbi şu bolup bilermi? Kelläňdäki näsablyk. Analiz edip bilýän adamyň kellesi gowy işlemellämi? Ýoldaş harby hünärmen. Kellesi gowy işlemeýäniň gürleýişi hem edil şolar ýaly bolanokmy? Tebigatyň kanunlaryna görä. Hani sen tebigat bilen sazlaşy gowy bilen adamdyň. Haramzadadan ýagşylada ýasap bolmaýanyny. Şamanlar sana düşündirmedimi? Ya olaryň şaman bolşy, sen harby hünärmen, uzak günleriň söwüş tumotunyň mollamy, ustady boljak bolşuň
ýaly absurdmy? Inştaýda men bir zady bellek geçetme ýamak rowanda onlar. Aýdýalar inha Timur Serkerde Rukopashny boy ýakyn uruş boýunça hünärmen mollum tapak berýär. Birinji tankist ol inha Aykydo'da näçinji dan eýle beýle. Hakyky sögüş tunuty şeýle bolýar. Men size misal bereň. Kinolarda Edil Türkmenistan'da mektepler biri bilen uruşýar, Gyzyl Ymruk bolup. Şolar ýaly kinolarda da şu karate, kung fu, tat öwrediýän mektepler biri bilen uruşýar. Ana şol biri bilen uruşýan, onuň Bruce Lee ýa-da Jet Li ýalan baryp hemmesini urup gaýdýan mektepdäki ikilikçi okuwçylar bar. Ana şolar. Bulun bu sogam ýok, derejetem ýok, hiç adam ýok. Baran bolsa ýalyn şol Meymankulowyň gal falşy dokument ýazap ýörşýärli. Bularym şol derejelerde hatlary ýalandan. Bolmasa bu derecede absurd, bu derecede samsyk nadan bolmaz bolar. Dowam edýär. Haramda we onuň öňkü harammaşy ýaly diktatorlar. Hut sen ýaly baryp ýatan nadan harby hünärmen ornuny eýelän üçin Türkmenistany tozdurup halkyna gan usturýar. Hut siziň ýaly hakyky harby däl. Siz ýaly harby sumok. Satançy sebäpli harwylarymyz biziň watan gorowçylygymyzyň ýol başçylary, ýokary bilimlileri Türkiýede okap, Russiýa Federasiýasyny okabam adam bolup bilmediň, harwy hünäriň derejeň hiç sadyň ýok. Siz ýalaklar diktatorlar döredýär, goroýa, golloýa. Bu täzeleriniň hem döremegine sebäp bolýar. Ay haramdagy garşy göreşmelimişin, nämemişin. Sen öz haramlygyna garşy göreşilki haramdagy meseleden berdi. Hiç adamdan haramdagy aýyrmak. Ýöne siz ýalaky satançylardan arassalamaly. Inni harbylarymyz ýylyň harbyylary ýaly watançy bolsady, satançy bolman. Onu diktatorlukdan we tökmetçilikden nam nişan galmazdy Türkmenistan watanymyzda. Esasy geňeş ýagny mazgawoy sentr beýlede dursun. Hak bileleşiginiň galasynyň daşky derwezesiniň goloýuna getirilmägi hem münasip dälliňi seni aň düşünje, strategiýa, durnukluk, lewizlilik synagyndan geçirenler aýtmanymy ýüzüňe gönemeli. Inni biziň aramyzda hiç ýeli anam we orun alyp bilmejeňe dogry göz ýetirip özüňi absurdçylara kirene berdiňmi Timur Serkerde? Watançylyk başartman soň satançy bolmak sen harby gorowçy kasamyňa gelişýärmi? Tankçy Timur. Hut şu sebäplerden sen çykgynsyz ýagdaýa düşüp satylan aktivistlerden gollow, kömek isleýän. Bir gezek ogurluk eden gaýtyp ogurluk etmezmi? Türkmenistanyň talanmagyna, halkynyň ağlanmagyna gatnaşyp özüni keseki wäkitlere satan soň seni satmazmy Timur Serkerde? Yeni watanyny we halkyny satmajagy ikuşsuz dälmi? Ya senem alan puluň deregine halky öjükdirip, hojoýunyňy hoşal edip bilmeýän soň biýalaç, gawat gelene agyz urup ýörüşüň şumy?
Yalanlan hasabyny bir gün bermeli bolurny hiç oýlanmadyňmy, oýlanmaňokmy? Bumerang ýagşylyk emesden, ýamanlyk emesden özüňe gaýdyp gelýär. Timur Serkerde. Ya sen bu zatlary oğudun gürlemek için gaýtalaýadyňmy? Sizin görüşüňiz absurdun täze rekordlary üçin ýaly görünýär. Satançylaryň informasiýon görüş bollugyny isleşinden. Görüş meýdanyna sizem bolun. Biziň bilen hakyky opozisiýa hem aktivistlik hereketi döremez ýaly, ýol almaz ýaly janylyp ýalwaryp oturýarsyň. Bize päskel bermediği otursun. Yalana, keseki talançılara, basıvalcılıklı behbitlere, idil bular ýaly maskaraçılıklı hizmet etmäge näme mecbur edýär seni? Bular ýaly Timur Serkerde. Öz aýdyşyň ýaly sizin içiňizdäki satylan adamlara minni absurduňyzy düşünüp size goşulman ýa-da päskel berip başladylarmy? Anha, şun ödüm ýagşy oýlanmaga yeterlik sebäp aslında. Hakikatyň hatyrasyna. Gelin hemmämiz bilelikde aktivist bolalım. Urra diýen tanysçy, tankytçy Timur general. Sizin tek onu aktivist bolup bilmän ekeniňizi şeýlemi? Wah. Hayp. We ayıp. Siz bu watançylara garşy tatançylygyňyz bilen diňe aktivist bolaýmasaňyz, aktivist boljaga hiç meňdaňyz ok, bolaýlaşaňyz ok. Esasy aýtmaly karara gelsek. İnternetdäki tomoşaçylaryň köpüsine ha şeýle yalan propagandalar, provokasiýalar, gep kıýbatlar, absurdlar we tökmetler gerek. Tomoşa gerek. Yalan tomoşa. Wejeralyk, wirreylik, maskaraçylyk, şadiýançylyk, boş keyip gerek. Bolýa, il bilen gelen toýda bayram. Mundan soň toğumuza tok diýen tok diýjek däl. Bar mısınız, yok musunuz gıdıklanacak hem. Hatta köp eginleş oňlamaýanym bolsa, bir salym ara kesme berip şu maskaraçylykly absurdlardan ymykly daşlaşmak kellemi ara salmak isleýär. Türkmenim YouTube kanalynam näme bolsa şo bolsun, şo durşuny goýjak. Türkmenim tene kanalyny YouTube kanalymdan Guror netip bolsa. Yani Türkmenim kanalymyzy, telekanalymyzy, Türkmenim YouTube kanaly bolmazdanam guror. Käbirler aýdýar, ay tomoşaçy sany, osy, busy, eýle, agzasy, zandy. 78% agza bolman, begenmen, abuna bolman tomoşa edýändi. Häzir 67% agza bolman, begenmen, gollaman videolara seredýär. Diýmek, birazajyk ösüş bar. Inni şoň üçin mundan welek öz işlerimiz, öz görüşimizi bilen boljak. Bu iň soňky düşünür. Mundan soň näme etdiňiz şonda? Nirek agdyrsaň, näme etdiňiz şonda? Şunça maskaraçylykdan we hakykaty düşünürünmizden soňam gidip şol satançylary watançylara garşy gollap, Türkmenistanyň ganyny köşükli içerki uruşa, gozgolama duçar edilmegine itergi berjek bolsaňyz özüňiz bilersiňiz. İnternetdäki aktivler epesliğinizi satsınlar, kıyın ýagdaýa düşürsünler, nalog koysunlar, gorkutsunlar, tuttursunlar, oda yaksınlar. Belki şondan soň köpüýüňiz hakykata düşünürsiniz we päliňizden gaýdarsyňyz, hakykatyň gadyryny bilersiňiz. Çölgüdüni aýdanok tankyd edýän zatlaryň diýeni bolýar. Götürüm, kireylik, tankçı Timur Serkerde. Sen ýöne köýjada düşünmeýän halyňa
niren bilen nädip düşünjek, maslahat veriljek strategi çözgütlere, alternatif çözgütlere başka birinden garaşylanok. Onu özüň oýlap tapmaly, onu özüň düzmeli. Ýöne oň üçin ullukan ýürek we oteriýer gerek. Çözgüdi başka adamlar tapmaly we düşündirmeli bolsa. Onda sen näme gerek? Timur Serker'de we sen ýalaky sömpler. Onu sen näme işe ýaraýan? Bazardaky daýdalar ýaly YouTube'da gıýbat etmäge. We şonu görüş, iş edýänni maharatlandyrmagy. Ya sen diňe adam sanmy, gümmük sanmy edip iwaly sözlem düzüp bilmeýän. Aktivist, gahrman diýen, özüň ýaly gizlenip bukulup diňe absurd zatlar aýdyp görüpçülük bilen onlarça ýyllap halkyň özüne hyzmat etdirip gelýän jurnalistlerine, habarçylaryna tökmet atyp virtual ýagdaýda öňe saýlanjak bolmak gahrman aktivistlik şeýlemi Timur Serker? Bular ýaly baryp ýatan samsyk gurrunlary uly ýylyň öňünde gomporup aýtmagy kimden öwrenýäňiz? Kime öwredýär? Ýa-da inni kelläňiz ymykly çaşdymy? Zırracym nadanlygyňyza çydama. Halka çydaýan Timur lakamly gorkok görüp ýallaky tökmekçi. Sen intek agent görmänsiň. Bir ýaly adamlar agent bolýan bolsa, siziň ýaly samsyklar halkyň öňüne çykyp hemme ýere meýdan edip poklap, soň ýyzyndan hamala uly iş bitiren ýaly gompormazdylar. Özüň dälmi Türkmenin YouTube kanalyna Döwlet Baýhan agent diýen gepleşi geçirmeli we şeýle diýenleri öçürmeli. Arhiwe seredin. Şol gepleşi hem özüň alyp barmadyňmy? Şoňa çenli agent bolmadyk, ondan soň näme agent bolýar? Ya özüňiz iller agent bolýan bolsa, bizim iň azyndan ýalla koşulçy bolup bir galaly şu sistemada diýip hoglukdyňyzmy, alansadyňyzmy? Biziň ýalylar agent bolanda özüňiz ýaly tentekler balagyny noldurup oturan ýerinden turup bilmeýän ýaşaýarlar. Pohuň içinde ýaşaýarlar. Öz diliň bilen aýtmadyňmy sen? We maşgalan baştan geçirenlerini bilip, görüp, saňa nädip agent diýen tökmeti atýarlar diýen. Men we men maşgalamyň başyndan geçenlerini, zulümleri, basyşlary, haýwatlary, hemme zatlary bilibem nädip saňa agent diýilýär şol adamlar diýen sen näme? Oğrum özüne sor orromsam diýen ata-babalarymyzyň sözüni hiç wagt ýadymyzdan çykaramyzok. Halky ağlayan, öz watanyny talayan, keseki bätgitlere hödürleyen, özüni ýerine berýänne satançylyk watançylara öz aýyny ýönköçek bolmagy, ýöneki logika bilen teljerleýän bir ýagdaý. Muň üçin alym bolmagy gerek ýok. Öz kanalyňyzda şu zatlary bilibem, näme üçin çykaryp reklama etdiňiz şonu diýenlere, inni şu zatlary bilibem, Timur Serkerden näme üçin Türkmenin kanalyny çykaryp şonu reklam etdiňiz diýenlere jogap. Bu yer halkyň kanaly. Kürsüsü, maslahat, geňeş ýeri. Şoň üçin ilçilik diýip hemmelere şans berilýär. Belki düzeler hakikaty seljermegi öwrenir diýen umyt bilen iň soňuna çenli saklandyk. Duýdumy iýdiň diýip minnet edýän kommentiňde bize minnet üçin ýa-da ýyzyndan başga bir hyzmat hantama bolup dälle. Türkmençiligi eýerip sowap bolsun diýip restoranlarda, öýde, ýolda, ýyzda duýt çörek iş ýaz, hödürleýär adamlar. Diýmek onda hemişe bizden
peýdalanjak bolup başarmaň soň innem yamandan bolýarmy Timur Serkerde. Bu çörek işmek üçin hukman soň gullukçy hyzmatkar bolmaly we ähli diýeniň etmeli şert bamy siziň däwiňizde. Timurcuk, onsoňam başarsan kelläňi işledip bilseň gowça oýlanany. Başyndan näme Döwlet Baýhanyň syýasy jemgyýetçilik pozisiýasyny özüni alıp barşyny, edep terbiýesini, aýdýan sözüni bir ters tarapa, absurd tarapa üýtgeşiklik boldymy? Sen nire dedin, näme edip aýdyp ýördüň we häzir nädip 360 derece üýtge özüni absurda kirine berdin. Sen düşünmeseňem halk ýyl gün tomaşa edip görenler görüp duran. Gaýtargysyny halkdan edil at tepenýaly alasyň elýärmi? Bolýa alarsyň. Sen ömrüňde näçe hakyky general gördüň aýtsana. Şu bolşundan soň seni ola haýsam bolsa bir harby ýeriň beýlede dursun. Ýöne köýje keppäňam garawly edip goýmalar. Harby günäri, harby eşigi sen ýaly hapalayanlar sebäpli. Diktatorluklar hüküm sürýär we diňe haramhorlaryň eli gelip ýöne köý halk edilip gelýär. Du çörüň hatyrasyna köp geçirimlik edildi. Köp maslahat verildi. Adam sanyna goşmaga synaşdy. Hawa inniň soňunda ulylyň öňünde ortara poklap günäni aly öle men moýnuma atjak bolýanmy? Döwlet Baýhandan bular ýaly gorkup balaňyzy doldur oturmaň o. Gorkmaň menden. Men geçirimli. Siz YouTube kanalyna bazardaky gepçiler ýaly ýöne ýalan geplep oturmakdan we protest ady aslynda maskaraçylykly ýalan hereket etmekden başga nämäni başardyňyz? Näçe adamyň bagtyny ýatyrdyňyz? Provokasiýalar, ýalan propagandalar bilen. Hiç kimin ýadyndan çykan ok, siziň ýadyndan, belki siziň ýadyndan çykandyr. Fem hojaýynyň dälmi käbir aktivistlere pul ödürler. Olary öz tutturýan watandaşlaryny çykarýan adam hukuklaryny goraýanlara garşy çykyş etdirmek islen. Sen hojaýynyň dämi? Hakyna tutma hüjümçi bolmak islemeýänlere soň haýwat bilen kabul etdirjek bolanlar sen hojaýynyň dämi? Biziň toparymyzdan aýrylsaň, biziň toparymyzy gollamasaň, efirlerimizi ony bize gollaw bermeseň, biz sizi konsulhana, rejime şikayet ederiz. Hemme maglumatlaryňyzy olara ýetirer diýen siz we siziň hojaýynyňyz dälmi? He? Şumu watançylyk. Şumu halka kömek etmek. Şumu halka hostar çykmak. Muňa satançylyk diýilýär. Aktivistler näme üçin siziň isleňiz boýunça adam satyp biýüne adamlara hüjüm etmeli? Şumu siziň gahrmançylygyňyz? Ha, tögeleme. Ondan urra diňe öňe. Hakyky Timur Serkerde hem gitdi. Derewine ýasama berini oýdular diýip hasap edýär. We mundan soň bize görä hakykat ýüzünde iki tankçy ýok. Ýöň bardy, ýo inne şo iki tankçy ýok. Şo suratda görýän iki tankçyňyz ýok. Absurda dogam diňe öňe absurd üçin. Absurdist general Çiniň gutly bolsun. Hemmäňizi bir wara tapşyrýan size özüni ağladyanların başına hükmanı suratda ayılgan şahadaylar gelip pida olmalı. Ana şonla özleri oda yananna hakikati düşünüp hakikatin kadarını bilerler. Edil häzir hakikatin, hak sözün, adamçılığın, absurdistler üçün hiç ili, geregi, manısı, täsiri
agramy yok. Mehriban doňullar, edi tomaşaçylar. Men şol 360 derece üýtgäp näme gurulýanyny bilmän ýören absurdist generala jogaby şundan ibaret. Roda ayakka Haydi be. Bilmem. boşluk sadyňa mı? Ya tedbirlere geçelim. Geçelim tesirlere geçelim. O da öyle. Türkmenýe bilen demedik. Inni hayran ýalýa. Mart aýyna olur biri-birini ýerler. Ine görürsiňiz inşallah. Bäh. Arajowlun türkmen. Senseýligi tankyň tüssü çıkaryna bağlan senseýler diýär. Diňöňe giç ýaşy döwletaga rozwayaga diýär fazy bol diňöňe o risk geldi risk. Salam goýjamaýarlar. Çan taýplar hemme goýma. Assalamu alaykum edis halkym diýär fazy bol risk. Minnettar. Galaxy. Assalamu alaykum döwletaga Türkmenistan kime gerek? Arkadaga Günmatara Rossiya devleten hojoýunyna we halka birlikde 5 şerik işleyen küntüğünü heniz görmedim. Ön küntü görenim yalan ekeni. Sözüm yok devete diye. Bey. Galaxy. Yırto. Taş ettin. 5 yerde 50 yere dişler solar gerek oldu. Burgunne 50 müşteri malı bilýär şolar. Däli domrur, rozwayaga siz sadyk kargonyň eýesi Şeraly bilen duşoňda näme düşünçdiňiz? Näme üçin Şeraly bu şakadan bu şaka bökýär? Hakykatda ol haýsy tarapda? Näme üçin kargoçylaryň köpüsü konsulluğa işleýär diýip senden soraýar. Ben cevap vereyim şu. Buna yem ikinci gezek sorum. Birinciden değerli domrul bu oğlan hakikaten şu kargo işleri gören dövründen başlar özüyle birlikte edil özü yağlı bir kargoçuyla yani ikisi bir arada halkın berdeki Türkmenistanlı vatandaşlarının yükleri Türkmenistan'a giden ekenlerdi. Yani bu oğlan özüyle işleşenin hiçbir adresi zadında aytmayan berden İstanbul'dan şu kargoç hükümünde yük alıp yük uğrayan eken. Ve neticede bu Şiralı kargonun ediyen işinin içerisinde şu özüyle bile işleyen yani şu Türkler ortağı bir yerde o Türkmençilikte ne bile şu işte şu öz yoldaşı 30-35 bin dolarlık yani şu Şiralı kargonun özgün aydışına göre onu ziyana koyuyor. Ziyanem şimdi yerinde Şiralı kargo şu yüklerin içerisinde özünün yükü gideni sebebi Türkmenistan'a berdeki koyuverlen halkın yükü varmıyor. Halk başta işte niyeden sebesten şu Şiralı kargo en azından 3 ay mı 4 aylık zona ödeyerler. Şiralı kargo hiç telefonda cevap vermiyor. Çünkü şu adamların yükünü gidip şu tayda barıp bilmeyen, eltip getirip bilmeyen son şu meselenin öz arasında başka şu iş dostluğuyla bile çözmek maksat edinlerini sebeple şu vaktleyince neme cevap vermeye ve iş yersen yapılıyor. Ve bunun şimdi bu aradaki bütün malumatlar şu taydaki rayetlerimizin üstüyle yani şu yük koyuverin Türkmenistanların üstüyle bana gelip ve benden xahiş edip bana yüz tutuldu. Şol Şiralı kargonun şu koyuverin yüküyle var olan elinde
şolardan alıp bilen malumatlarımın ehlisini Türkmenistan'ın kronikasında men şu saytına haş edip özüm verdim ve şu saytta şu Şiral Kargo arada birinci material çıkışı. Birinci material şu Mart ayında yanlışmasam çıktı. Şu material çıkandan sonra ertesi gün şu material çıkandan sonra ertesi gün bir anda özü ortaya çıktı ya da şu kronikanın baş redaksiyasına şu tarihi kim şu Tağan var. Dursultan Tağan var. Bununla arası kovalasam ondan karşı edip o şu edip bu yankı şu neyme çıktı yani. Ben bunları yalı iş edem yok. Ben berde yok. Ben var. Ben item yok. Bu zatlar yalan zatsam. Kronika Türkmenistan baş redaksiyasından bana neyme geldi. Ben ertesi şonuna hükmen görüş. Şu hakikat mi yalan mı deyince ertesi gün ben hemen telefonla özleşim bakalım. Can ettim, görüştüm. Bula olanla doğru. İstanbul'un Aksaray'da görüştük. Geliş tak dedim, geldi. Geliş tak dedi, çay içelim, yok dedi, başka yerde çay dedim, ben iş yerimi, yardımı düşüntüreyim. Bol yer dedim, Özay'dan yerine gittik. İstanbul Küçükçekmece'de bir restoranda oturup şatayda çay içtik, yalan getirecekler. Çay hüdür etti, nahar hüdür etti, nahar neydim, çayını içtim. Sonra ehli zatları, bolan zatları, boluşunu boluşalı özünden ağzından aldım. Yazıvam aldım gözümün önünde, öz gözümün önünde yazıp aldım. Şöyle yazıp alan materyallarını ve ondan sonra şöyle özünün açıp işleyen ofisine edir şoğunu ofisem şoğunu açılıyor. Ondan kalın şöyle yapıklığına kalan eken şöyle. Bir gün berip bilmedim zabite geldi dedi elektriğimin faturaları ödeyilmedi de. Karız bir zatta diye bilemiyorum belki bolan değildir. Onun esas cevap gerçeği onun oğlanın özü o. Yönemin şu anda çok iş içerisinde barınında hakiki ofisin zadını gördüm. Hatta özüne edir şu bana düşüntürüp aydı şahı neyme deyip aydan olsa şu aydarlarını çelini kamera çekip aydan zaten yeken yazıp alanlarımı hemmesinden yeni abratma şol Türkmenistan kronikasına yeni edir şolar yerleşip koyuverdim. Şimdi bu yerde siz neye oturup düşünüştünüz deyip sonra verirdi. Ben düşünüşen zaten yok. Men havarçı, men jurnalist, men bir adamla düşünüşüp bir verilen materyali bana haş ettim onu ayrılı deydi. Yani birinci verilen materyaliniz ayrı bu ne doğru? Ben ayrılmayan onu dedim. O birinciden jurnalistikan düzümünde olan yani materyal verilip ayrılan hiç şeyle bir statusum yok, hiç şeyle bir neme de yok. Karar da yok. Yani bir jurnalistikanın bu içinde olan yani neme yok. Absolut mi? Onların olaydan bana teklif eden zatları köşedeki bağışlarsınız neme bilen küntü bilen bile gel pelanede istiyan diyen yani zatlara gelecek oluyordu. Ben o zatlara edilmeyendim. Eğer senin aydanların yine şu aydanların öz aydanın özün patlıcılar ediyen olsam onda merak eden iş yerini görkezden dedim. Şu işleyen dostum, biri işleyen dostum, firmasını görkezden kargo yerindeydim. Ondan görkezdi. O Esenyurt'takini. Onu da gördüm ben barıp öz gözüm bile. Yöne şu yerde ben özüm aydı şahit hem mezar yazım aldım. Bana dedi, şonda hemen dedi, eferi dedi, birinci koyuyorum materyal ayrıl dedim. Ben ayırtmayanım dedim. Ben neyle bolan olsa boluşu alan verdim dedim. İkinci materyalından verdim. İkinci materyal doğru bir hepte 10 gün tövürek. Bir hepte 10 güne gitmedi. Bir hepte tövürek, 5 gün tövürek. Temadan çıktık Rodvayak'tan. Yok, çıksam indi ben şuna cevap vereyim de. Cemile, eğer Timur Terker'den alacak ben, efire. Bol az onamalar. Ve neticede şu nehil bolan olsa ikinci materyalın Türkmenistan kronikasında özünün aydın sözüyle vardır şu tayda. Yani şu an Türkmenistan kronikasını girip görebilirsiniz. Mehman ildeşler. Al devlet. Gelsin Timur Terker'den kim gelsin? Hoş geldin. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Tamam, ne ediniz? Oldur özümün boğumun. Ağırmadı. Canınız sağ olun. Şükür. Allah şükür döneyim. Devlete sıylaşın. Sağ ol, Tanrı yakın ilk ölen bir etçe kayışım var. Avu. Şu arkanızdaki fonu ayırıp başka fon koyayım. Mümkün olsa. Sıylaş iki taraftayım. Ben şu an edebilirim onu.
Onda şu yarım bilinden ayırayım. Ha? Yarım bilini ayırım şunu. Yarım bilini ayırayım şunu. Yarım bilini. Hayız tarafı da ne oldu? Gobilyatın tertişinde. Ona bir ilk kağıda açacak. Ayır demek yani şu yaşlı var, oğlu var, şartlı özü var, ayal maşkala var, şunu ayır beyrek diye de. Ayır şu. Buna doğrular ayırıp bilen yok, ne edecek? Buna doğru düşünmeli. Evet. Selamünaleyküm. Öyle ağa. Aleykümselam, aleykümselam. Ender. Öyle olmuşsunuz. Öyle ağa, bu halkın kanalı değil mi? Öyle ağa. Ha? Halkın kanalı değil mi bu? Halkın kanalı yönü Ama ne sen ayırma hakkın yok. Halkın isteğini koydun sen. Halk istedi onu koymanı. Sen ayırma hakkın yok ona. Koyma hakkın var. Yok. Halktan cevap gelmez sana. Halktan cevap gelmez sana. Ayırdık. Halkın kanalı bu. Halk sana haşetti halkın boyunca koydun sen. Suratta. Marka verecek mi? Häzir burman problema däl. Men şol Timur Serker'de jogap bermek üçin şol fonu saýlap aldym. Şoň üçin ol fon şo jogabyň arkasynda bolmaly fon. Hiç ýyl o mesele däl. Bilýär? Mesele däl. Men şatdan gorkanmak, ýa nemedem Ya sıylaşık iki taraflayın. Sıylaşık iki taraflayın. şoň üçin Timur Sıylarına Serker'den sağ ol. alacak. Timur Serker'den alacak bir gelsin de şol gürlesin de. Böyle. Men bir iki kağıdaydı aynı anda. Burman gürledelle özüni. Böyle. Men dinleyen anda. Rozayık gazetini yap. Gerek olsa açarsın. Risk sadece ol yaptı. Salam Timur vatandaşlar. Serker'de. Salam vatandaşlar. Kanalınızda alan şu sağ olun. Hava. Men ýa-ni dinledim, aýtdan zatlaryny dölet. Men aýdanaty dinledim men. Sen meni gaty gowtanýar, men seni gaty gowtanýar. Biziň öz aramyzda köpden bäri bir näçe ýyllarça öz aramyzda dostluk boldy, arkadaşlar Dostlarlık boldy. Bizim aramızda dostluk yok, dostlarlık boldy. Bawa, dostlarlyk boldy we men köp zatlary bardy, oýlanyp şol hawa ýa-da şöyle gaty bir akıllı, kelleli, bilimli, ılımlı adam var o Türkmen dilinde kovi çıkış etýär hawa. Öz nämetini gowal parýar diýip hawa. Men gaty gynandyrdy, sen şol näme men Murat Gurbanow bilen çıkyp başlasam, men dewete dälmen. Men ol fakir çağırýar, men barýan kanalyna gepleşýäs. Men oňa dönüp diýip bildirdi. Hadi ol watan üçin aşyrut ılgap öz puluna o besi o taraflara barıp öz puldan harcap şu Türkmen halkı için harekette pasyan harekette şoň üçin men şu adam silap şoňla men selam öz kanalymda çağırdyk bileşikde hareket edin diýip gepleşdik üçimiz aramızda sen çık gitdik ondan soň indi men sen garşy men sana kelime öğrettim, men absurda goşuljarken seni hiç çıkmadım ýöne şurada şu gün men aýtdym, men seni getip başladym, soň üçin men aýtdym, men geljek derdim bäri säýdinde. Men dakansa şurada ýanda adamlar men gaty silýän, arajy olan we beýlekler we olar gaty arasy olanlar baram. Men olary bir aramyzda hiç zat ýok we. Soň üçin indi men seni soramak istediğim var. Men saga agent diýdimmi? ses ýazyny täzeden dinledinmi? Men saga agentin 100% agent diýip aýtdymmy? Ýöne etken hereketlerim bolup biler owa. Sen nähil edýän hereketler? O edýän hereketler agent diýmek bilen sen agent diýmeň arasynda näme tapawdy bar? Sen wara sen gatty akylly mesele sen taryhan bilen gowa arasy Türkmen dilinden gowa ýenjilen gowa. Soň sen näçe men näçe sen ýanyna gaýtdym. Täzinde näçe aramyz boldy. Täzinde sen şol aktivistlerin karşısına çıkış et başladın. Sen şu aktiv adamın hem sen
Timur dur, görünne. Sen aktivist diýenden kimler? Aktivist diýenden kimler? Bizim bir düşmanımız Sonra var. ötem olayam. Evet. Timur sana sonra vereyim de. Selamun aleyküm. Sen Waleyküm salam. Men seni wara gatwurma. Inimim diýip aýtdyk taýmy sana. Senin bir halksyň ýöne. Men siňe gepleşjek barem. Tapacı. Ya sen efirde oturursun. Sen halal adam, aydaly. Sen yüreği pekide adam. Men sana şeylerek sual verecek. Men şu sualy video koydum. 8 tane adamın suratını koydum. 8 tane adamın adını aytdım. Geldik yani saparıklıyım. Halmıra soyun, Devlet Bayhan, Allah Murat Rahim, Muhammed Diyoçu, Murat Kurbanov, Kakım Rakıdirov. Şimdi senin kursoğunda, senin yüreğinde elini tuttan hudaylığın yokurdu depede. Seyretteni haysısı halal ve pekide adam. Belli bir adam saylamalı. Belli bir adam saylap versin. Kim senin için has pekide ve halal adam? Saylayda. Senin için Erkek gelene devletin yüzüne ait. Hem kim yüzüne halk eştuatı, görüatı, men için değil, sen özün için. Belli bir adam, belli bir adam. Sen için kim belli bir o adam lider deyip hesaplayan. O halkın önünde sen şu soruya cevap ver. Halkın önünde men cevap verecek. Elin kursanı tuttanı Mustafa Mustafa. O cevap ver. Halkım şu an karşı olmaz. Bir adam, iki adam değil. Bir adam. Arasa adam şol rejimin karşısında işleyen adamlar var. Yekece bunu. Şartlık kurun. Ya dinlesene. Ben bir adam sayla dedim. Halk için işleyen adamlar. Bir adam sayla dedim. Halkın tarafında bir adamı iki kelle kaynama ya. Bir adam sayla dinle Timur. Bir adam sayla. Men hiç de diyecek ki yekece bir adam sayla bollu. Halk şonu devlete kıyın görmeseniz halk men bile ılalaşan yok mu? Şu komentari adamı ekrana çıkarın hayır. Timur cevap versin mi vermesin mi? Mehriban adamlar aydın. Kim soruyla başlı iş olsa olur. Yekece bunu. Kim? Türkçe kereç başkalarıyla kurum edelim. Bir adam. Timur. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Senden soracak birinci soram şundan var. Sen hazır özün doğancan öz ağzın bilen açtın. Ben senin ağzından takbiri otayım yani açacak demeye gerek yok. Yani sen üçüncü eller devlet bilen dostluğundan boluptur. Devlet bilen bir arada konsarlığından boluptur. O devlet bilen bir arada devletin ağır düşüncesini, fikrini, siyasi düşüncelerini hem de zaten bilen o olanlığından bilipsin. Hatta sen devlet şol öz öyüne çağıranda mihman edip şotayda öz saçanda oturup da çay çöreğen beripsin. Peki sen şu devlet yani adam tanan olsan devletin şu devlet şondan şu gece gün biz gelyençe şu yardayızı düşkençe devletin agentiliğini veya şunun yanında olan jurnalist sumakların aktivist değerliğini devlete karşı değerlerini barış aktivistlere karşı giderliğini sen nerede bunu su denilecek ağam sen? Şu öz dilin oyun. Ana şan su deden de. Sesim geliyor mu? Timur'a ses geliyor mu? Geliyor. Eştiler mi ne? Eştiler mi? Oo eşitez. Haydi ver. Alo. Haydi ver eşitez. Geliyor haydi ver. Baba sorak ne mi sorak? Devlet Baykan bilen men seni tanımazdan, men seni takar tanım yok yani. Sadece telefonda bir yanlış mesela 15 minut ikimiz bir. Benim sen Zaoş'un tanıyan seni. Oy. Sen şu Devlet Baykan bilen şu makalaçın dost olupsun, doğan olupsun, bir saçaktan öyüne çağırıp mihman olup saçandan buz çörek veripsin. Ve Devlet Baykan bilen bir yolda yürümek için birbirinize teklif edipsin. O şu zatlar şu makalaçı edip de şu makalaçı sen Devlet Baykan'ın
şol döwlete işleyen agentligi veya döwlet bayhanın töwereginde bar olan jurnalist sumakların döwlete agentligini bilýän ekeniňden näme üçin onda sen şol döwür aýtma bunu gelip indi ıglan etmeyi maksat edildi. Näme üçin beýan etmeyi maksat edildi? Bu beýan etmeň maksadynyň asıl sebäpleri näme? Bunun arka tarafında nämeler var? Konkretne kime men jurnalist sumaklar agent diýipdirin. Konkretne kime? Kim olar? Adına kime? Adı aýdyldymy? Adyny aýdan bolsam konkret kim olar? Bak menden bir 2 ýaş 3 ýaş razysam var seret. Ya men samsykdan, ya sen de samsykdan, ya dinleýijilerim samsykdan seret. Men sana şu suwu dedik üst üste getirip bereyim. Eger sen konkret ada etmek gerek olsa sen şu adam aýdyp biljeğin belli. Aýdýan onu. Hiç mesele yok, hücum edýänler diýär-de. Yanlış edýäňiz zat diýip aýdýar. Döwlet gayret et bulmut. Men şu Timur agyny gepleşemde men şu konkret çözjek hazır. Потому что men Timur menem tanarym üçin maňa agyr oturdum, men şu efire çykdym. Bolmasa şu makala çen efire çykam ýokdum. Men Timurdan şunu sorajak. Timur ağa, senin bu aýtgan sözün sen medeni halda düşündürmäsi ýaşyk etdin. Yani gyzym sana aýtdym türkmençilikde, gelinim sen eşit diýen ýaly etdin. Bu bir. Eger sen konkret aýtmaýan bolsaň, bunu aýdylan bilmeýän. Sen aýtsan, eýem senden bunu sorulacak görünüp durar. Ýöne sen pikir etme. Men haktaysam aýdyber. Men hiç açanam. Maňa Timur şunu diýdi diye. Ya meni Murat Kurban bunu diýdi diye. Men hiç bir ýere mejalyp etmem. Olar ýa etýän erkek ýigitlerden de. Olar ýa iş edenimden edil şol maşgalamda agzalaryndan ülüşýär menem ölenime umut görün. Ýene bir ikinji aýtjak zatym. Seret Timur ağa, men sesimi dinläp otyrdyň sen. Hava katı kovuştu. Sen şol efirin nämesinde bir tesir yazmışsın. Ben bunu okudum, şu gün okudum. Yaman gatervet maňa diýdi. Indi bunu men senden açyk soraýan. Sen döwlette çağırpsın. Sen menim duzmayıp sofrana saçama sıçtın. Zenigar. Sen erkek olsan beni efire çağır. Bak zenigar. Menim duzmayıp sıçtın. Sen zenigar. Indi gel Timur ağa. Şunu erkek ýaly menem aýdyn sana. Bak aşna. Aşna diýen. Bak kerkiň dilinde gürler sana. Indi men jogap bereyim. Men sana jogap bereyim. Täzinde men döwlet baýkanyň garşyna hiç çykam ýok. Dur. Asıl bugün geplerden Gaharym gelip yazdım da. Dönemen adamda en bosa bolubiler. Timur Aseret. Onu izma nämedir? Eger ne şodan men Timurdan hiç gatwaramak adamda en bosa bolubiler. En bosa bolubiler. Ýöne şu sözü hiç kim hal ona düşünmedi. Seret, zenigar dedim. Bu zenigar söz bizim ersarların arasında, ozoldan, köyneden kalan adamların arasında hapa paýyş sözü medeni dilde adamlara şu medeni dilde aýdylýar. Agzygar, gıydygar, ya zenigar. Bu näme diýmek zenigar? Bilýändirmi Timur ağa? Ya men öz savrymän dilde aýdyp bereýin bunu. Eger şu taýdan aýtdyýsaň aýtjak. Onu aýt näme ol türkmen dilinde däl ol farsy dilinde bolýar. Yok Timur ağa, gayret et canaşna. Gayret et. Ben sahne diýle. Goýay mojuklugyny. Goy aşna. Menin çağalığım o kerkide halaşta geçti. Ben o otayının atasözünü bilmem mi? Cana sen ne yapıyorsun sen? Onda aydıver. Aydın mı şu söz manasını? Aydın mı şu sözün manasını? Aydıver. Timur ağa, zenigar diýmek, inen pelan eden diýmekdir. Estağfurullah. Estağfurullah diýme. Eger şu meni aýdan ýalan bolsa men ene şu taýda. Eger de men şunu Timur ağa. Ol wara. Timur ağa. Eger benim yanlış olsa seret. Adamın geçirdi sövmek diye zat elbet zat ol. Ende seret men hazır sana näme düşündürdüm? Halk dinläp otur. Bu söz öňden bizim atalarımızdan kalan, medeni dilde kalan söz bu. Bu gönümel eceği pelan edene, enen maman pelan edene diye aydılmandır. Medeni dilde adıma kapa paýyş sözlen, getirilen kelime sözler bular. Timur ağa, men çölden mi çıktım? Sen Kerki'den çıktın da men Karagum'da mı yaşadım?
Ya şahsen masifinden mi çıktım ben? Bu zatlar gerek gel Timur'a. Indi ben sana yeni bir zat edeyim. Senin şol hazır böyle vatan için can verecek olup duran diyen adamın Murat Kurbanov. Yine seyret böyle demet diyeyim diyelim. Senin bu adamın. Ben hazır sana ettim. Ben ömür şu arada bir neçe çıkış ettim. Sen hem zaten biliyorsun. Kuvvet Korporasyası eline geçen dövründe şu adam Kurban yollayıp filan, o zaten minister yollayıp filan eden bir neçe bir hıyametçilikle oğurlan pullarına çelin açtım ben. Gerek olsa şol dövrde şunu yurdum daşına neçe milyon çıkaranına, hatta şunun Aşkava Şefer Milli Kovsuzluk Kulluğu'nun naçarlığının elimine çıkarlarına çemen açtım. Yani ben onun adını familyasını açmadım. Ben açmayan. Teknik kovsuzluklara göre olup saklanayandır. Üniforma giyip işleyen adam olsam, işleyen adam sen. Ben bilyen bu zatları. Yani şu zatları ben dile getirip aydan bakalım. Ve edir hazır bizim şu Türkmenistan'daki hükümet, evet doğru benim halam o hükümeti. Halam o. Şu hükümetin şu sistemasının kurulmasına, asıl kurulmasına ve şuların asıl fundamentine temel atan adamların biri şular makalı. Sen şuları bilip duran makalı. Sen ne sebepten sen gelen de yine halkı köpçülükleyin, bunların fikri, düşüncesi bile halkı köpçülükleyin kan döküşüne ve kırgınçılığa getirecek oluyorsunuz. Buna kim cevap verecek? Sen bu halkı kan döküşüne yani halkı hükümete olan değil, devlete olan, halkta devlete olan toplumsal bir kitlenin içinde öfke ve nefret göredir. Milletin çağrılarını ve milleti birbirine kırgınçılığa getirmeye sinaşır ettiler bunlar. Sen bunu ne edip koldayabilecek Timur ağa? Men cevap bereyim sen açan geplerine sen yeniden bir şol vaktın bolsa yine bir dinlep görün şöyle biz aydamızda öz aramızda gepleşemiz dedim aydamızdan maslahat edemiz dedim şol Türkmenistan öz halkımız kanuni hak hukukunu soran vaktında bileşti ağzı olsa öz kanuni hak hukukunu hem yerde sorasalar aeroportlarda problemi var mı? Problemi her ne berde şurada men orset yaşap yurdu şurada bir topar studentler berde pul çek bilmen günçülük çekmiyor ve öylerine git bilmenleri köpüsü var. Köpüsüne biz pasyan telefon ettik biz Şolatları absurt bilen çözüp koyamı. Şolatları absurt, yalan propaganda, provokasiya, yalan bilen çözüp koyamı. Halkı provokasiya etmek bilen çözüp koyamı şolatları. Men dinlen, men geplauti sen kanala geldim. Gayret etti. Doğru. Men geplauti başladım pazarda. Son için telefonlarım geldi doğru. Indi şurada biz şol öz halkımıza yüzüne şol kanuni hak hukukunu soran hakimliğin önüne çıkıp egerde sizin şu probleminiz bolsa çağırağınız için, öz doğanlarınız için, öz vatanınız için çıkın hak hukukunu soran deyinde ol näme cinayetçi iş, biz näme cinayet etdik mi? Ya bir halka kanun boşluq mı? Bir kanun oyunca, kanun oyunca bir başkatlar näme etdiğini. Bu başkatlar durur. Böyle halkı hiç kaçanım. Men kellem Allah'ın önünde, men Allah'ın önünde gelmesin ya. Huda var yok da Allah var yok da men öz halkım için canım vermeye tayar. Öz halkım için canım vermeye yönemin değerde men yesim bana yüzüne olsan şetnem şu sonra halka kanun buluşturacak oluyor yapar içecek yok. Emmilat kanun boyunca hakkını sor. Bizim halkımız azrak pasivrak yöne öz kanunu hakkını sorasa sonra birleşip konstitusyon okap şu öz kanun soraptı onda bizde problemi bulmuyor. Biz yardımcısı ya korrupsiyadan bulmuyor. Yoş da şu atı ya. Birmat adamlar yekecim Timur dinle bratok meta bradaydı. Eştiyamam yekecim dinle hayır. Hemen dinle. Murat Kurbanov dinle de meta bradat soracak sana bradaydı. Dinletin ağam. Sen gurladın dinledin men dinlesen gayret ettani. Men bana söz verdim men geplep turayım. Ova. Onun için
Şoň üçin men öz watanymı söýen, men harwa adam. Men ya o açşan garazy bir aýtdyr, tüse diýipdir, näme diýipdir hawa. Men hawa trener hawa. Gelin görün hawa. Gelin men video hemme görkezme yüzüme maçaýynmy? A problem ýok, yüzüme maç ketmese tapawy ýok. Görürsün edem. Yine men diyecek olan var. Men halkym üçin ölmeli atayar. Edil men ýa adamlardan onlarça yüzlerce adamlar var. Harwa adamlar var şu özüne canly pida etmek üçin goja adamlar var men ýa edemler. Borsetde taşında hemmerden başyň adamlar. Valla dinle Timur. Eştem Timur. Murat Kurbanov şu ýanak bolsa, Murat Kurbanov ýerde şu ýönelik bolsa ýa näde ogry bolsa, men şu ýakyn ýanyna bar men şu adam. Ol adam arasy gepläp dur, arasy çykyp dur, aýdyp dur. Hawa. Dinle Timur dinlesene. Bir minut Rozmurada bir minut. Indi dinle men şerdi kağıdadaydı indi. Murat Kurbanov beyle yeni näme erkek hemme şerdi erkekler otu erkekler arasında gurrun var şeýle da. Murat Kurbanov ýa-ki ak keçekelle ak we sapar bilen bir gurrun edende şonda sonra berýär biri-birine. Erkek bilen erkeğe durmuş kurmanı ruhsat ediler mi Türkmenistan'da? Eğer sen Türkmenistan'a varsan ya hele durmuş kurmanı ruhsat eder misiniz? Eğer Türkmenistan'a siz varsanız deyip ikisi öl arasında gurrun edeceğim. Mesela YouTube'da koydum mesela gurrunu. O Murat Kurbanov ile näme hava biz Fransa'da yaşa Fransa'da şunlara düzgün var diye. Şimdi hem Mehmet erkeğe doğru hem erkek bilen erkek musulmançılık dilen da neydi kaldı? Sen gollayan adamın. Yani mesela Timur sana diyen ne? Mesela yaşam için 8 tane adam içinden bir sayla dedim. Sen kimi saylayacaksın bilmem diyorsun. Murat Kurban dinlesene. Dinle bir mi? Dinle indi ben gurlayan. Murat Kurbanov diýilen adamın var ne hilek adamdygyny itemälim. O yer yüzünde maskara çıktı. Öz aýdypdy dili bilen. Erkek diýilen erkek bir gedek tüýkürýär. Tüýkülüğünü hiç kaça ýygyny alan. Murat Kurbanov näçe gedek aýtdy. Şu gedek bolmasa men efir ýapýan diýdi. Yer şu gedek bolmasa men nemeden çykýan diýdi. Her gedek şey deyip kuruldu. Haçan durdu sözünle. Haçan durdu. Hani o bir baştan ayak alalı 2019 yıllar. Adam maşında neçe başta $1000 dedi. Son $700 dedi. Son $500 dedi. Son $100 dedi. Ondan sonra verilen neyden alacaksın diyende ben yurda varanda yurdum içinde banktan alacak diye. O kellesi işlemeyer ol adam. Kelle değil anlat. Yok. Tupoy adam. Öyle münsver şu. Psik balnoy şu. Barp betan var ha. Erkek koylayan bolsa gelsin şöyle Murat Kurbanov. Men şo ýekece sonra berjek. Jogap berip bilmeýär hiçe. Ondan dinle ýene bir dat bolýan Murat Kurbanov dinle bir men aýdy üçin kemsidem o. Men bolýa bagşlaň, bolýa bir siýasat slowdy dillendirmeler kemsitme. Bolýa bagşlan. Ine Türkiýede näçe gayet ýogolly, ara geçip ýogolly diýdiňiz. Dogry dämi? Bay jar çekip aýtdyňız, jar çekip gurladyňız. Hemme kim gurlady? Muhammed Düýeçi, Akbel Sapar, ol bol hemme kim gurlady. Hani şu raýatlar üçin ýekece gerek metçide barıp aýat okudyp bir ulludan sadaka berdiňizmi? Ýekece biriň sadaka berdiňizmi şolar üçin? Ýekece biriňe bereň da. Murat Kurbanov diýilen näme Fransada metçit ýokmy? O tırtırıp ekranyň bärinde gurlaýar, aeroportda çykyn diýip. Näme üçin öýdi? Fransaň aeroportuna çykanak, ya näme üçin öýdi? Şu ýerde Fransada oturup eline plakat alyp, Fransanyň şu Türkmen ilçihanasymy nämetmi? Şoňa baryp çykanak. Pokuwa sebäbi. Öýdi dili bilen aýtdy. Türkiýede men deport etdiler diýdi, eýlek ýurda barsam diýdi. Men diýdi, ýa-ki terrorizm etdiler diýdi, ýene näme etdiler diýdi. İlk bilen bir gollayan adam, bir iýne düşen adamın geçmişi tarihi bilen gyzyklan. O Murat Kurbanov diýilen adamın ýadyňyza düşen bolsa näçe ýyl mundan 90-njy ýylda Gazagstanyň uňa kelip Türkmen halkyny zaýlap atrawid eden adam. Türkmen halkyny atrawid eden adam, ol iýdirli adam bolmaýar hiç gaçan. Her bir zadyň suwtnamasy neçeli bar. Näme üçin näme özüňiz sonra öwreň näme Kakamra Hydyr bilen ikisi. Pejüjede jigi doganda ikisi. Bay bir-birini öwýärdiler. Indi wursa itten beter tom jerýala kol otýlar. Bir-biriňizi götürýär bir zat da bagşlan bolýan ara.
Şoň üçin siz dewlete diýilen adam apşy önemi ýok. O Murat Kurbanow diýilen adamyň dewlete näme şo näme bir dernekmi, sernekmi, näme İstanbulda gurduňuz. Şoň içinde kim şo ýanky Kaspirovski näme mi? Şoňa jyçok berip näme dip hemme seslerini çel ýazdyrdy. Şöyle bir gyz 4-3 tane oğlun, şo bir gyzy hatda bilen şoňa haram işlere goşşak bolluňuz. Bir halal adam diýilen bir watanyna, halkyna hyzmat etmeli o. O Kazakistan ana bolly bir giden datlar näme etdi? Kazaklar näme TikTokda günde bir mutdiňle men aýtyp bolaýyn indi sen dinledin endi aýtyp bol. Indi men aýtyp bolaýyn dinledik diýen sen diýen bir mut dinlesene agam. Bir syýlyş diýilen datlar o. Ana Kazakistan oýunçy. O ýugulmadyk çemçälik bolup o Kazakistan barada gurulap ber, bir görsen Owgastan barada gurulap ber. O eýesi ýok pişiklik bolup aýlap ber o. Suwasiýen itýalak bolup bar her ýerde gurjugujuk ýalak ýürýär ol. Näme etdi bildiňiz? Näme etdiler? Şuça kaçaly näme bitirende adyňyz boldymy? Ýok, bitirende adyňyz ýok. Gaýta diňe bar siziň berdiňizden nädien adamlar güni ýanny. Nädien adamlaryň bilen enes atasy göz ýaş dökdi. O kim günäkar? Şu dewlete haramzada günäkar. Ne adamın ecetinin göz yaşını. Lişni ben öldüm, lişni bar näçe. Mertebe kimsi demo. Doğru. Yani men umuman aýdjam. Mertebe derýär şol. Baştan tep düşünmän. Prost adam bir edjäňmi bolýa ýurduň daşynda ýürmedäni gelden ýurduň içinde ýürseň öle ýür bilýänmi? Gelip bilýärmi ýurduň içine? Haýsy birin gelip bilýäňiz? Hiç kim gelip bilýär, ýok şo ýerde. Hiç kim şoluň doganlar arasynda da adına ýok. Näme üçin? Diýen kime gerek ite gerek mol. Şolar ýaly provokatorlar gerek. Ite gerek, kime gerek? Yani yeni bir dadaýdyň. Bir ulu bir söz bar diýär, bir adam beýnisinde oýnyň içinde oýun diýilýär. Şu oýnyň içinde oýny näme bolýanny ýula diýilen bir zat tole ortarda şu pırlap durýar diýär. Şoň bir mana mazmunna dogry we dogry düşünmäňde haýyş diýen hemme kimden. Bir adam ýerine düşmäkä ilki şoň kimdigini, nähilletdigini anyklan. Ondan hani Murat Kurbanow diýilen adam nidi işleýär, iş ýerini görkezdim, video düşürdimi? Görkezden ha? 5 manada gedaý adam bolup berýärler. Haýtdyň aýda oturýarmaly. Biz onun işgesi gerekler, düşürmesin. Biz onun şahsiyeti önemli. Esası mesele şahsiyeti. Şahsiyeti dürüst olmadık adamın hiç kaçan onun geleceği veya geçmişindeki zatlarına hiçbir adam onu anıklar ve aklar bilmez. Kaytan üstü gider o. Timur'un bayağı da yapmışları. Timur ben bilemiyorum. Ben her hiç umuman Timur'un özüne ben az baka verdiğim nokta. Sonra Timur ya doğru. Devlete yadyňa düşýär. Mesela bir hat ýazdym. Murat Kurbanowyň sekretini gepi bardy. Ýadyňda mı? Kim? Devlete. Kimden oldu? Şonu koysam eger var, Timur barada aýdylan gepler var, şonu koýaýynmy ýa? Gerekler. Timur barada Murat Kurbanow näme diýär? Näme diýip aýtdy? Murat Kurbanow diýilen adam sen aýaň aşagyna dawanyňda ay köp zat aýtdy, dinletmeli derdi var. Gerekler. Öl kanalında boyun kanalında. Zarina Taýýewa var, Zarina Taýýewadan Zarina Taýýewa jaňat, Zarina Taýýewaň telegramyny, şu Zarina Taýýewadan sonra bolýarmy? Näme diýär Nura jaňat, Nurdan sonra. O zatlar Timur'a. Sonra ýalyklyklar maňa degilýär. Men hiç wagt halk köpçüligine ýetirjegem däl. Bu medeniýetlik. Maga iyi verin. Wagt uňaty iyi verin. Uňaty aýtyp ýigirmeli diýip zat ýok. Men moşda gözüm ýumuk durýar hawa. Olmazsa men aýagyma şonasy gasp berdim hawa. Näme uňaty aýdaganda onda. Şo sen gözüm ýumuk gapylan sen gözüm. Yumulan gapylan sen gözüm. Ýok, sen kemektini köprak gapylan hawa. Onu men bilýän. Indi men gapylmadyk Allaha şükür.
Estağfurullah, Allah'tan demini Allah'tan demini ödün görür. Kime? Toplu zaten. Timur Burman. Burman. Ustayda yani saatlik şeyhif soru verdi. Inni Şemsat Zorayva saatlik şeyhifin gözünden zoraya. Saatlik. Dur. O ne medel hazır ben sana bağışla. Soru koyayım. Saatlik inni diye sen ait diye. Kurban olur mu ya serdar diye. Nämäni? Senin bir adamı saylar. Birinciden ama mene ağzım kapalamalı bolýan. İkinciden ama Yok kapalama. Näme bir adam? Elbette yaşlı saylar prezident saylayan men. Men atkryt men öz prezident saylayan. Men ömrüm üçin. Men prezident saylayan. Bollu. Bugün bu tarz. Tavur. Karazoğlu Türkmen Timur ağam elini yüreğine koyup cevap ver. Murat Kurbanov'un halkın behgidine işleyemi. Sen näme üçin aly böyle absurdu gollamaga başladın diye. Doğru. Timur Türkiye'de cevap versin diye. Men Karazoğlu'nu men tanıyan Karazoğlu'nu. Men davını öňüne veren dinläp görün. O ýerinde biz öz aramızda gepleş göremiz yok. Aba, nisip bazı gepleşmek bitirebiliriz. Men soraňa jogap bereyim. Murat Kurbanov gepleşemizde öz saatlarında öz aramızda gepleşip bolan wagtynda hiç kaçan sokan döküşlik bolsun diýip ýa şol agdalyk bolsun diýip hiç zat aýtmady. O ýokarda Allah var. Şeýdinde eden hereketleri men etýän hereketlerini men görmedim şol halkyň garşyna çykýar şol hawa. Ya şol halkyň halk üçin ziýany birden etýär diýip onu men göremok. Men göremok şol adam ýanyndan barýan Devlet ağam şu bir oğlan koşulacak diye koşayınmı? İyi vereyim mi? Halk tayar bolmasa rejim yıkılmıyor. Sen de halk tayarlama koşulacak diye. Sadık karma gelecek diye. Halk dur kanuni hukuki soraplaşmaktında sonda başmayın. Temur ağa. Mahset. Men dinlesene bir. Sen Murat Kurbanov bahseret. Murat Kurbanov diýmedi diýende, sen näme diýen? O halkyna çıkyp aýtdy promo efirde aýtdy. Halka çıkyp kan dökülse 10 gün 20 gün kan döküler diýip aýtdy. Halkty kany bulaştyrjak boldy. Suriýany öz agzyna aýtdy. O geplerini eşitmedin sen? Doğru aýtdym. 30-40 gün idi. Soňmasa Onu sen dinlemedin mi sen onu? Yo şo soraları şoňa berilen wagtynda aýtdy. Timura, senin bir taşlaşma var. Gelin Timur'a sıkıştırmalar. Timur'a hazır ne mi diyeceğini bilmedim. Gepin kıskası rotan çalıştırdım. Timur'a bak şu senin yaşın onu yaşın sebepli sana format edelim için sana şu konkret şu sözü aydınlayacağım ağam. Gayret et. Birinciden bir adamın hiç kaçan autobiyografisi ya onun geçmişini ya onun geleceğini hiç kaçan anıtlayacak ya onu aklayacak o topluma. Bu seni gittikçe seni çok iyi tutar. Şu adam eğer özü doğru adam boylan olsa yine düğün mevzusu daha olsun memesinde hatta aydan gününe yılına çizgilosuna aydan sözlerini aktivite kesivali şöyle yelmektir. Näme sonunda hormatlanyan ve hormatlanmayan Türkmenistan'ın halkı değil. Sizin şeyle ederiniz için de bu halk diye ölü diye. Ölük bu halk. Bu halka diye Menem koydum şonu. Koydum menem. Bir muçattır. Timura şu sözü sen eğer sen hakiki bir serkerde sen üstünde üniforma giyen adam. Kiptinde pagon taşan adam. Sen şu taşan kiptindeki pagona bir dastoyla bir cevap ver de. Canım ağam. Şu zat aygırcık zat mı? Şu adamın şu neden analizleri doğru mu sence? Bu adam nerede Türkmenistan'da reformu ülkedik bilecek? Nerede bir reforma getirip bilecek? Bu adam bundan bir iki ay mı? O kıyızını siken dedi. Bağışlar sizi. Kıyızını siken dedi. Milletin kıyızını siken adamdan. Sen nerede bunu son kolda edecek canım ağam? Ha o milletin
Ha senin izin etti, ha benim yap başka izin etti. Tapal ne mi? Ha? O böyle ilk oturan o garidiler. Bana Ecem getir dedi. Bu sözler Ecem Serhat, bizim bu alıp alatan siyasetimizin sonu nereye geldi? Sen adam, senin yazın sözüne böyle şunu için mesela eleştirmek için yörüke geldim. Yoksa gelecek derdim ben efire iyice. Zinigar den sözüm için. Ene bu sözün sonu ene bizim siyaset alıp barışımız. Ene bizim Türkmenistan'da erkin demokrata getirecek adamlarmışız. Ene biz Türkmenistan'da prezident saylamalı adamlarmışız. Çarptılar. Çarptılar yüzünü açtı. Adamları iftira koyup kaysını prezident sayılacak deyip koydu şartlı. Şartlarını özü koyuyor, koydurttular. Halkın mineresini bilmiyor için. Şol adamlar hiçbir yerim nidasta oynuyor. Ben onu koydurdan aklar koydum onu, özüm koydum. Özüm koyun bosanım. Sen koymadın. Ben Downhouse'un direktini uğurladım şartlı. Kim sayılacak oluyor? Halkın sen mineresini, halkın psikologu seni mi ettiği rakı? Çemeni koşmalı. Çemeni koşmalısın. Orta ara koymalı çemeni. Şu adamların sen özün bir taraftan, özün şoların autobiyografyasını, geçmişini çıkıp ayan edin, belki bir taraftan hem koyan da halka şulan kaysısını sayılacaksınız. Rıza var. Koydum halk baka versin dedim de ben ne deyim halkın öyle baka versin dedim. Halkın baka verecek. Kaysına baka verse versin. Kime versin? Halkın kanalı yok. Halk baka versin koydum. Yok halk kanalı yok. Bana söz verecek mi? Temur abi. Arslan'a söz vereli. Son Temur Timur'a abi. söz sana verecek. Temur abi sen kara sen bile şu devlet açıldı. Yani kurban efendi kaç tane adam vardı? Çemen vardı. Yine şey vardı. Kimse Kakamak Hıdırif vardı. 5-6 kişi vardı. Hemmesi yanından gitti. Ne için gitti? Ne sebepten gitti? Ne sebepten gitti? Şunu hiç aklın beynini çalıştırılmadı mı şunu? Ne sebepten gitti? Hemmesi diyorum. Ne sebepten? Senin böyle gelip absürt diyeyim. Ne diyeyim? Benim fikrim boyunca şu maaş kanalda böyle devamlı bir bağışlaması olsan kovulurdu. Benim fikrim boyunca. Başka sözüm yok öyle. Düşünmedim. Ne mi dedin? Düşünmedim. Ne mi dedin? Reis çıktın mı? Ne mi oldu? Ne mi dedin reis? Sesini yaptın mı? Murat Kurban falan da açıklamaktı. Ne kişi vardı yanında? Kanalda. Kıyızlardan, helilerden. Ne kişi vardı? Hemmesi kaçtı. Ne sebepten kaçtı? Ne sebepten kaçtı? Timur Tekin. Yalan söyleyen için. Uber. En sonunda dedi halkın kanı bulaştıracak oldu. Gitse 20 gün 40 gün giderdi de. Gönül efirde etti. Sure etti. Sure edecek oldu. 2. Benim fikrim o 3. şu efirde 4 dağdan bir bağışlama sorasın kovulur. Benim fikrim boyunca. Kalanım özünüz bileyiniz. Kim soramalı? Men var men bağışla deyip sormak. Öz halkımdan ya halkıma dönük etsem ya bir özüm bir ne doğru hareket men hiç kaçadam özüne bağışla deyip men çekilmez yine ne şu zeynegar diye sözü ürettim bağışla deyip soruyan men. Bağışla bir ürettim. Yani ben o kapa sözün öyle olduğunu bilmek mine men emosyonel şu yaptım. Olat bir kişi adam olmalı. Düşündüm ben Broadway'da ayttım şu temanı açma. Men özüm geçirdim, göýberdim, emosiýa bilen aýdylan. Ol bana aytdy, ben düşünmedim. Men ona dogry aýtsam, ýene gardy sözne, bana bir ette farsça diyor, bir elde yok, ol nämişe türkmençe. Men hoşlumy bilemek, ýöne erwet söz şol. Ejek estağfurullah, ben onu hiç kaçan diýmem, onu ýakapasyň. Ama men hiç kaçanam şol öz ýerde, we öz düşmanymdan, men öz düşmanymdan kapasy hiç aýtmadan, bilmeden, sebäbi bizde, egerde özümizde bizde Türkmençilik bolmasa, arasçılık bolmasa, onda bir hiç kaçanım halkyň öňüne çykyp bilmez. Hiç kaçanım biz özüme adam diýip hasap etmez. Şoň üçin
hiç onu sevmeden, sohbet etmeden olatlarını bilenler. Belki Benim yanlışan, ben adamdan yanlışan görüyorum. Yine köp adam Türkmen diline atı köp kovduğundan yanlışıp bırdat diyorlar da. Ondan geçirmeli. Hem adam yanlış biliyor. Hem adam yanlış biliyor. Sonra benim burada bir yerine gepinle tutuldu mesela. Yıllar görseniz mesela Dövlet Baykanı'nın çıkan var ne vaktinde kayırdatı dengelen yok. Eğer de görkötüsün benim sana görköteyim. Yine köp daha kayırdatı dengelen yok. Yine ol dinleyici bir tur adam faktörler gelmedi bolya. Adam yanlış biliyor. Yine adam aslında yüreğinden adam yürekten fırlat eden vaktinde ol adam belli oluyor. Sen aytışkana o priroda eğer de sonra priroda balans olmasa onda şu priroda ya yalan oluyor ya da şu priroda hemen priroda hemen katastrof oluyor. Hep bir laf oluyor. Yine bizden balans olmalı. Bizim dilimizde, bizim sözümüzde, bizim katlaşımızda hem yerde balans olmalı. Yine şu düşmanı da salam koymalı. Yine sonunda biz özümüzü özümüzü adam yalı görkez sol halk görse halkın bilir hava. Ol men o adam men erwet adam ol erwet adam aydan benim halk olatır bilir özü halk bilir. Şoň üçin men açıkladım yerde Murat Kurbanov ya belki bunu şoňsy eger de bir araba salt gitmişik mesela bir düşüşmelik olsa onda gelin öz aramızda ne maçalıyın kanalı ya devlet kanalında ya tapağı dökmek için men любой kanaldan baradım. O saatlik aşkın ya belki tapağı yok men baradım. Aylar öz kirlenmeden men aylar любой adam aylar. Ben şoň üçin düşüşmelik bolmadyana şol soraları Murat Kurban bir soraları ma bermenler de şoň özüne bermeli. Öz aramızda ibadet etmeli, öz aramızda iş post etmeli, sonunda ötüş oluyor. Olmasa eğer de ben öz vatanım için, öz halkım için, öz milletim için canım birine tayarım. Beni onu kopturma. Karva adamım. Diskusyon bolup durmalı, diskusyon da ötüş oluyor. Düşüşmelik var mı? Ben geldim. Yine bir yanlış eden adam o adam o diyen arı tövbe. Yine yaptı başladı bu. Ben açık gördüm. Için Timur dinle. Sen canın vermene tayar, halk için hem da tayar diýen. Eşdiňmi? Aydyr jogap berýär. Tayar bolsaň onda ýüzüň aç. Erkek sen. Aç ýüzüň. Näme gorkýan bu? Yo, häzir ýüzüň. Hemme tema gutordu, hemme mesele çözüldü. Näme gerek? Ne gorkoydum men? Sen ne gorkoydum men? Sen ne gorkoydum men? Ne gorkoydum men? Yo, aycan. Yok, gerek gel bolar ýaly. Men Arslana söz berýän, Arslana. Arslan söz sende. Mikrofonlarymyzy ýapýar. Söz Arslan'a. Arslan. Arslan mikrofonunu aç. Arslan. Ve aleykümselam. Eşdilýär Arslan. Söz sende. Mikrofonu yakın tutsana gayret et. Näme aradydy? Şartlar sonra wat bili? Her soru. Şu kandidatlar arasında näçe suratmy goýmadyň? Şoňa teşekkür ederim. Sen şartlara ses bererdin şu kandidatlar arasında. Maňa ses beren ok söyleme Arslan. Hadi ses söýýän ýa şart. Türkmenistan'da da biler baraýynça. Düşündüm. Türkmenistan'da bolan üçin. Ýakýar. Allianse de goşýan. Şartlyk bir ýerik gitdiýän jogap berip bilmedi, şoň üçin. Geldi täzeden bolur. Başka aýtjak tadyň barmy Arslan?
ay Balat sorusunu aydı. Şunkü temamız bizim şu Timur Serker'den devlete koşulmağı şoň bilen baglanşykly şu taýda biri aýyplap eden çykyşlary şunkü tema. Ja, die sezon diesen koşulsun da parat bolýar. Ne bir hekde etlesin de ne? Men şurada devlet men şurada aktiflikten devlette отдельный grupda. Men Türkmen diasporasında vice-prezident. Men olardan просто dost katlaşkırlar olur. Men devlette däl. Orada katlaşkım var benim. Bil koyun. Timur Serker'de devletani sen gollaşyňa aly Murat Gurban fan gollany. Bilýär? Devlete sen gollaşyňa aly Murat Gurban fan manany kamera ýapalandan soň gülýändir şol. Näme soraw şonu aýdaýynda. Maslahat şeyler yine mesela bizim tecrübemiz bizde mesela dördü bizim tecrübemiz hiç kimde tecrübe yok doğru. Yani doğru etmemin Türkmen ne doğru gitmem mümkün. Ya bir zatları ne doğru düşünmem mümkün. O yine ben edeb kitap okuyan öz arası dilimi yenjik günde şu edeb kitapı okawatyn şu Türkmençäni gowy gitmemek için Türkmençe gowy çetmemek için öz kanalymy tizden öz kanalymy açsak öz kanalymda şonda ýüze maçlar gerek bolsa çykyp geldek bolsa ikimiz bile gitmeşerse men gatly köp soralarym saňa owa. Soň da problemi yok betem problem ýönelde şu öz aramızda men pikirimçe şu öz aramızda şol aktiv adamlar var bizde. Her türlü adamlar şu öz aramızda düşünüp bilsek, burada da düşünüp bilsek şu arası diskurs etsek var. Şurada diskurs etsem adım geçiyor var. Men köp zatları şu adamı öğrenýär. Nasıl öğrenýär köp zatları var. Köp zatları men şu döwletden gözlerim öğrendim o var. Dädinde şol näme bir zatly şok demeli ya o köp gepimi ya köp gepimi uratdymy bilen. O. Şoň üçin gelecekde bizim gelecegimiz bizim özümüze bağlı. Mesela öz aramızda doğunu koşmasak öz aramızda düşünüp bilsek bize şoň gelecek zat yok o. Men şurada görüp turýardym köp zatlar biz düşünüp bilmän bizim problemimiz düşünmezlikde bolupdy köp zatlar o. Düşünsüzlük boldu mu? Yine çağırdık, geldik benim şu kanala geldim, düşündük, saatlik. Burada bolsa öz aramızda o diskurs ettik o tanış olduk da ettik o. Gerek olsa yine de näme gitmeşerse o problemi däl. Näme tematik olsa şu tematikany götürüp şu tematik barda gitmeşerse o. Şu tematikden geçmeli o. Yine derde ay ol plan burada diýetdi. Ol plan burada diýip o bizim erkek öz aramızda öz aramızda her türlü gitmeşkil olup bilýär o. Kawatlar matam gitýär kawatlar bilmän o. Ol bizim öz adam özüne bagly bolýar. Ýöne şol öz aramızda halkyň içinde şu göni ýaýlamda we halkyň öňünde geplemizde biz türkmençiligimizi edep täki sorlamy hemmesine hemmese gowar şol. Biz meselemeni siz veya sizin yağlarak yaşında şu biz o zaman bilen bizim şu bir ara düşünülmen duramızın sebebi şu geçmişimizdeki eden bucuruklarımızı ayan etmeyecek olup şunun boyunu alamız yok. Yani bizim birinci düşünülmen duran tarafımız şu. Bu bir. İki, bu yerde hem mekim akça kaşık hem ortada kara çemçeğini karaca kaşını tap bilemiz yok. Hiç mi kara kaşık yani. Yani ikinci düşünmen duran tarafımız. Üçüncü düşünmen duran tarafımız. Her özüm canım öz dilimden belli geçti. Biz diğer şu köprünün çıkış etiyaz, halkının da diğer çıkış eden makamesi matam bolar, eylem bolar, beylem bolar. Eğer halkının da çıkış ederken biz özümüzü veya özümüz yalı adamları köremize getirip eğer matam yani hapa payı sözler söylüğünü vurulacak olsak onda bizi dinler oturan veya bize sergip duran veya bizden misal alıp duran halktan sonra biz neyme karışmalı? Neyme karışmalı? Men aýdamaga sen men düşünmedin.
Men hiç olsun halkı. Bak burada hazır ettik ya. Düşüşmezden arasında matam bolar, zadan bolar. Yok, Göz aramızda kurrunda deydi. Rozvaya. Göz aramızda. Göz aramızda kurrunda deydi. Halkın önünde olmaz deydi. Yok. Hava. Esas Murada. Esas öz aramızdan çıktı. Esas kaynayan zat öz aramızdan çıktı. Şu öz aramızdaki belli bir uğrunu tutup bilsek, dışarıdaki uğrunu tutmak amsak, biz içimizdeki uğrunu tutup bilmedik dövrün içerisinde. Biz nedir dışarıya bir zat yansıtıp bilecek? Yani dışarıya nedir bir tesir eder yani güç veya tesir eder yani bir misallar halka görkezip bilecek. Neymiş görkezmeli biz? Canım aytşın eğer bir düşünüp bilen yerim olsa bana sen beni tapadım. Adam yine mesela sonra cevap verin adam faktörleri her vaktin bolur. Ol bir şeyler Allah Teala bir şey yaradan o var. Yani de adam yanlışsız adam yok. Yine adam yanlışın vaktinde şu öz yanlışını öz yanlışını düşünüp ötünü sonrası ya şu öz yanlışını düşünüp bilse adam ol adam oluyor o. Sonuç men diyecek adam şöyle var şol. Durun. Ama ötüş soran yok halk önünde. Şöyle eden yanlışlığı için ne için hiç kim ötüş soran yok. Yine mesela şol var arada eğer ol yanlış eden olsa onda şol var arada haçan senin aramızda şol adam mesela bir adam çıkış etti şol öz çıkışında bir payış söz aytıp bir näme olsam o yüzden aydın vaktinde olam şu cevap vermese halka onda ol doğru yine onu aytmalı olatır vardı o. Öyle o adam gözüne alıyor. Onun gözünden sonra. Aslı adamın yüzüne aydın otur. Seret. Yine hazır devletinin yüzüne sen ayttın. Hem mekim aydın otur. Magaya mı diyorlar. Size senin için emeldir yüzün aydıldı. Yine şartlığına yüzüne seret aydın otur. Bulamazda gelen aydın otur halkın önünde. Böyle hazır benim aytacak olanım şu esas mesele şu. Seret canım ağam. Her kim öz eden etmişi üçün. Geçmişte eden etmişi üçün. Hakikati yüze çıkarıp da şunu aydın bilen yok mu yok mu? Şu geçmişimde şular yani yerde vezifede oldum veya şular yani benim de bir firmam vardı veya ben şular yani vezifede işlemde bir kemçilik koyuyordum. Şu doğru. Ben şunun için ötünç sorayan deyip şu sözü aytmak problemi mı? O sözü aytmak men için problemi absolutno yok. Eğer de biz hazır hükümeti eleştiriyoruz. Hükümet doğru. Avtokrat diktatör rejimli hükümet var olsa var. Ama biz şu hükümetin asıl fundamentini 30 yıl bundan ön kuran adamlar şoların özleri değil mi şimdi? Ha biz indi bu hükümetin muhak kargınca edenimizde ne? İndi biz bunlara kargınca edenimizde ne? Tapağı ne mi burada? Kime kargınca etmeli biz indi? Yine ortada seyret munamadı. Edil şu oğlan içinden düzensiz yani düzgünsüz ve kardasız halde bir oğlan içinden geçirilen bir kanal göz önüne getir susuz kanal. Şu kanala su içirmek için hem birden sürüp elttiler ve içine attılar halkı. Sen yani başta özün attın. Adam hakkını, hukukunu talep etmek için konstitusyon hem mezarda öğrenmeli değildin. Sen özün attın. Şu zaten öğrenmeden ne adamları sen çağrış edip biliyorsun. Yani senin karşında güç var. Şu adam ne eylem olsa hükümetin başında duran güç. Onun elinde hükümetin bütün mekanizması elinde. Senin elinde ne mi var? Ne sen onu halkın önüne toplayıp eltip bilecek. Ha? Son bir yalanın bir var, iki var canavar, üçü var. Yok munçem yalan olmaz ha. Ha? Yalan gelirse yalanlar adamı Huda Teala attı ama Allah Teala'nın özü yalan ölen hakikati yani getirmeyen üçün şu zatları bize çıkartıyor. Cevap verilmesin aydınlattığınızda o cevap verin. Ol men adama cevap verip bilmedim %100 yine. Men diyecek olan adam sol yeniden bir de qaytalap aytyan bizim ortamızda düşüşmelik bolup duruyor. Şol düşüşmelik bolmaz yani şol bir adam izine geplemende şol adamı diskussiya çağırıp köplük diskussiya şu adamla diskussiya geçip öz aranızda düşünüp bir toçka gelip şu toçkada kalmalı deyip men pikir şo pikirde o var.
Eger de men döwlet baýkany bilen döwlet baýkany üdi. O, şo sen gelseň. Döwlet baýkany näçe ýyldan bäri tanaýan gagasy? Näçe ýyldan bäri şunu tanaýatdyň? Men onu men gidip ýene bir 7 ýyl atanýan, 7-8 ýyl atanýan men. Bolýa, 7-8 ýyl, 7-8 ýyldan bäri tananyň üçin sen döwlet baýka özüň ortaça, ýani Türkler araçy diýär, Türkmen ortaça pasvernik, Türkmençe elçi. Elçi olarak döwlet baýkanyň pozisiýasy bilen Murat Gurban'ın pozisyasını ikisini bir yere getirip çözüşmek için sen şu ikisinin ortasında araç boldun mu bolmadın mı? Boldum ben. Erkek. Şu bolan Boldum. olsan şu zatların içerisindeki absürtlara sen bilýän mi bilmeýän mi? Adam absürt eden vaktinde şunu absürt eden vaktinde bir geçmez şu sorama cevap ver canım. Şu bolan absürt yalanları görüp bildin mi kulağına eşitip bilmedin mi? Bilýär, düşünýär hemmesine de biz öz aramyzda gürleşdik. Dur canım doğanım. Men Murat Ağa'yla gürleşdim. Murat Ağa sonra verdim. Murat Ağa bana şu sorama cevap ver. Bildin mi bilmedin mi? içinde sende şartlar yok mu sen gepleşen vaktinde öz başka adamla gepleşen vaktinde öz aranızda %100 doğruçuluk etmem ya. Biz halkı provokasiya edemiz o. Biz halkı öjükdiremiz o, halkı arlamyz o. Keseki güýçlüň bekbidine olan provokasiyaları edemiz o. Halkı oda atacak bolamız o. Halka yalan wada beremiz o. Timur Serker'de o öz arandaki gurrun bilen ol gurrun başka halkın öňüne çykyp, halkın aňyny zäherlemek, halkın aňyny ütgetmek, ünsün sowmak, agitasiya, propaganda, provokasiya bu zatlar başka. Muň bilen öz ara gurruny garışdyrma. Şimdi men sana cevap bereyim. Şol mesela bir adam men bilýän bir ýaş adam ýalňyşdy. Arada bir şeýle bir zat boldy. Bir 3-4 adama maglumat gelýär, näme çekmelerden Türkmenistandan. Näme diýär? Şol Türkmenistanda diýär şeýle boldy diýär, hawa öýde dastyber informasiýa diýär, olamada şo näme ulgap şo tiz hemmesini tizrak aýdan diýip olan bir ulgap aýtdyr olamasa dezinformasiýa olup çykýar. Bir gezek bolýar, iki gezek bolýar, üç gezek bolýar hawa. Ýa şol informasiýadan muny ýetmän kawatlar aýdylýan zatlaryň bolýar. Şoň üçin ol adamlaryň gözü günäkaram bolup, men şol ýalňyşan wagtynda dogrudan men gözüm bolsam şol ýalňyşan wagtynda ötürüp sorajak ýa-da men informasiýa anonimden aldım. Anonimden şeýle informasiýa geldi. Men şol aldım, şeýle aýtdym hawa, olar näde bolup Kontrazvedkadan gelýär. Hawa. Soň onu ýalňyş boldy, şonu öňünde halkyň öňünde onda aýtmaly onu. Timur Serker'de haýyş edýän. Ýekece adam barmagynyň ujuny oýnaýan şolary. Ýekece adam dürlü ýasama, yalan profillerden girip, yalan maglumatlar berip, ýekece adam şolary şeýip oýnap dur. Bir adama öňünde oýnadýan şunça köpçülik topar. Evet. Sen mana öz aramızda mana şu açık ýaýyn gelip dur. Seni men tanıyan, benim seni tanıyan da. Men seni men sana hiç ýamanlygym ýok. Men hemme halkyňda etýän bar. Mene taýyklaryň görýän we senem näme bir normal adam. Boýlanda sen anyk aýtma, meni aldap biljek adamam uşak diýip, meni aldap biljek adam barmy? Ya meni ýönetdirecek adam barmy? Yok, sen eger sen absurd hareketlerin içinde bolsaň, ol düşnüksiz bolýar. Ana. Düşnükmi? Men Ana. Hawa? Yönetiyor şunu doğrulap aýt diýecek onda şol. Men doğrulap aýdýan. Men näme diýdim? Men bilýän tanayan Timur Serker'den ýok diýdim. Bu Timur Serker'de diýdim ýa dwaynik, ýa da diýdim hibrid bir zat, robot, şoňa meňdeş klon kopýasy men bilýän Timur Serker'den beýle däl diýdim. Başka näme düşünýär? Onda men diňle, eger de men ýanymda adam 1 ay, 2 ay, 3 ay ýa näde doğru gepläp, näde doğru hereket etdi, ýa bir şol adam bir ýerden bir finansiýowany ýa-da bir finansiýada bir azekanda bayan şol öz hapa işler üçin bayan bolsa ýa bir näde doğru hereket edilen bolsa onu men bilerdim men. Men harwa adamy. Men kadr başlarym, öz okul men
nanım men özüm koyun verip okam yok, yapı verip okam yok. Men özü koyun oturdum, normal oturdum özü koyun oturdum, normal. Men ya sen şu wagt aýdan sözüň bilen baglanyşykly bir soru başlaýdy. Timur näme üçin devlete aksiýalaryny halk gollanok, wagdalaryna halk ananok, halk hiç ýyly anam bildirenok. Aydın mı? Sen goşulyan şolarda çıkış ediyen gollayan, gelin goşulun bolmasa da bize diyen müşahit etme, päskel verme diyen, pul bilen diyen, satın alındı, pul verildi size diyen, sizem gelin bize goşulun diyen, ol pulu özün satan, adam satan, informasiya satan, ol ne edip sen sana goşulup, sen yanına gelip, sen bilen halk üçün peýdaly iş edip bilýän. Indi ýene de bir sunamy var. Indi şol suatları biljek bolsaň, mesela bizde köplük informasiýa yok. So adam arada. Sen ona maýt geçdim döwlet, ýadyňyz üçin bolsa. Temur derkerde, düşündüm, dur, düşündüm. Geçmişini bir tarafa koy. Şu gün, häzirki pursatda näme de otur. Şol uryalan sözler oturan adam bolsa, sen gözüň bilen görýän, gulagyň bilen eşitýän, bolýa geçmişini yaptık, bağışladık, ya Allah'a tavşırdık. Bağışladık derle Allah'a tavşırdık. Halka tavşırdık. Bolýa şu günü yalan sözler provokasiýa edip, wejara bolup oturan adamın yüzünün yuwuljak tarapy ýok. Näme üçin biz halkın gollamayan, halkın anam bildirmeyen adamlar bilen bile hareket etmeli. Ya şolon golgolun turuzjak bolmagyny, halkın arasında azalalyk döretjek bolmagyny, içerki uruş döretjek bolmagyny, keseki güýçlere hyzmat etjek bolmagyny ýa-da hiç tat baraýdaly bolýa, hiç kim bilen arabalanşyk ýok, pulamalanok, hiç adam edenok, edýän zady samsyklyk bolsa. Diňe halky azal edip bölýän bolsa. Ine geçen efirde men Özbegistandan gelen 4 sahypalyk hata jogap berdim. Şolaryň iki bölünen devletini gollayanlar var, birim devletini gollamayanlar var. Devletini gollamayanlar bilen ýaly adamlar dine logika gözleýär. Yalan yok. Näme üçin Türkmenistanyň halky gollanok? Näme üçin Özbegistanyň Türkmen bolup men gollamalýar? Şo soragy berýär. Karşysyndaky adam hiç ýyl jogap berbilenok. 4 sahypa dolu hat geldi bana. Şoňa da men jogap berdim. Şoň üçin absurdyň ýanyna bir ýok. Absurd etmesin. Men näme diýdim düşünşemizde? Düşündükmi? Absurd bolmasa diýdim, meni gollaýan diýdim. Men kanalyma gelen üçin men bir efir diýdim, bergin borjum bar diýdim. Kanalyna çykyp bir gerek gatnaşyp bilýän diýdim. Şol gelen üçin diýdim. Dogrymy? Sana diýdim. Ýöne absurdyň bar ýerine diýdim, men ýok diýdim. Şolar ýalyky. Inni şu taýda bir vatandaşın tesiri var. Şu tesiri jogap beren, ondan dowam edelim. Mähti köse döwlet aga ýurtdaşyna aýlykly işleýän näçe tany kümsük sokor ba. İkinci soragym bu geplep duranyň şolar dälligini nädip bilmeli. Prostoy sorag nokat diýär. Ömrüň uzak bolsun. Inni sen ýöne koýjak soragyň jogaby ýöne koýjak. Ýani edil ýani agzak geçdi. Bir adamyň özüni alyp barşyna, gepleşini, diýen zadyna seredin. Şonu terezide çekip tartyp görün. Absurdmy? Hene gelýärmi? Gelenokmy? Halkyň bähwidenimi? Ya bir şahsiýetiň, ya bir toparyň, ya bir ýene şoňa meňdeş bir zadyň bähwidenimi? Dälmi? Hene gelýärmi? Gelenokmy? Şoň bilen ölçek bolýar. Hökman adam satýan diýmek, şugulçy diýmek däl. Bu näde ur hereket edýän, absurd hereket edýän adamlaryň içinde görükçülük duýgusy bolýar, kimsinme duýgusy bolýar, durmuşda özüniň ýetip bilmedik zatlary bolýar. Meselem Muhammed Diýeji men ýaşymdan näre arzu edýärdim lider bolmagy diýdi. Şo kiçilikde çağırıp arzu edip häzirim lider bolýar meselem. Şolar ýalyky arzulary ýetip bilmedik adamlar bar.
psikologik taýdan adama ne erwet täsir edýär. Şoň üçin hem adamlar näde ol hereket edip bilýär. Näme diýär? Gepläp duranyň şolar däligini nädip bilmeli. Seredin, Rozvaýawa Türkmenistanyň içinde grajdan aktivistligi bilen meşgullanan, Azatlyk radiosyna habarçy bolup näçe ýyllap işleýän adam. Şoň bilen alaşykly habar almak ýaly ansat ýok. Menem halkyň öňünde hem telewiziýede hem radioda bolan adam. Bir ýaly halkyň öňünde habarçylyk edýän adamlar bilen alaşykly maglumat almak itiň ansady. Kalan adamlarga çıkışına seredin, aýdýan atlaryna seredin, özüne alıp barşyna seredin. Messalam. Şartlık azıcık şartlık. Bir demalı uçağını bileyim gayret. Häzir tesvirler okap men söz berjek. Mikrofonları yapalımla. Tesvirçilerimize, komentariyçilerimize söz verelim. Berkeli dünyada men çıkan sözünde bize katı geç oldu. Ertesi Sağ ol Timur. Men çıkmasam bolmuyor. Sağ olun. Sağ ol. Egerde soragan bolsa ya bir diskussiya dogonlarım hemmäden biz öz halkymyz bolýan dogonlarım, gardaşlarım hiç kile näme ýok. Bir berde bir düşmançylyk ýok, zat ýok ýene indi gerekde şu öz aramızda, öz araňyzda düşüşmelik bolsa şu ýene bir kanalda çıkıp ya belki kanallar köp bolýar. Öz aramızda şeýle diskussiýa geçirсек, bizim özümizden öse şor doğru emaýsam men özüm öwrenýän köp zatlary gowa. Sädinde diňe diskussiýa bilen diňe gepleşip öz aramızda ulalaşyp şu öňe gitmek. Bolmasa biz öz aramızda ulalaşyp gitsek onda biz halkyň ýüzü bilen seretmeýär. Bolmasa informasiýa edilen wagtynda öz araňyzda mesela şu döwlet senem gatyrma köp aýtýan gowa sen dewlete men dewlete däl men berde Sibirskiy raýonyny diasporanyň nämeti zamestители ofitsialny. Mesela dokumentler Yönesenýaly dewletini gollayan, dewlete dewletiň reklamyny edýän, dewletden umyt baglayan hiç kim ýok. Murat Gurwanowyň özü lider bolup senýaly umytdyrlar şondan. Indi şoňa bir düşüşmelik bolan wagtynda şu Murat Gurbanow barmy? Gelin indi şolam çağıralyň, şolum jogap bersin. Sädinde ol öz barada menim öz barada o jogap berer. Säde ol adam özüne gowul eder, doğrumy? Şoň üçin egerde bir ýalňyşlyk bolan wagtynda şeýdip diskussiýa geçip ýöne şu toçka goýan wagtymyzda düşmanam bolsa salam ýer goýup sögmän, şahsiýetini degmän, şeýdip öz aramyzda bir türkmençe edip arasda bir hereket etsek şonda bizi problemimiz absolutno bolmaz ama onda hemmämiz komfortly bolsa. Bolmasa diňe şu näme niýe diňe sen ejeň ýa belen, bajyň ýa elen şu näme faktor gitip durur da gitmiş bunu köp adamlar barda. Men çağırıp gördüm özlemedim. Özüm telefonu olanları. Gıydara sögüp durur. Yaman şeyler. Ol şyhyp otur ýanyňda olam sögüp mızın çıkıp da o gıydan, kaygıydan. Ejeň bajyň diýip o. Şoň üçin egerde şu kanallarınızda giren adamlar arasında gitmese kanalları sokmalı, arasında gitmedi mi o kanallara başı çağırmadan derler, başı gerekli aşağıtalım. Şoň üçin başlayberýin men çıkmadan bolmuyor, ertigi işe gitmeden bolmuyor. Bizde ertigi oldu уже, bizde saat aýdýan saat bizde 50 oldu bizde saat. Şoň üçin egerde birini gönül degen bolsam başlayberýin, hemmädem halkymyz diňe bilelikde biz güýç şowa öz araňyzda birleşiň, bilimle birleşmek gerekdir. Öz araňyzda birleşip şu haramda rejimine karşı çıkış edip ya şu haramda rejimine informasyonu näme uçtury ediň öz araňyzda. Öz araňyzda bir oňluk bolup birleşiň owa. Ýöne birik-birigini satmaň, birik-birigini aty goldan, dogan bolup birik-birigini. Ola diýen zatlar biziň aramyzda ýok. Onu sen şol dewletäň töwereňindäkilere aýtsaň gowy bizde ola ýok. Sağ olun onda, sağ olun. Sağ olun. Indi şu taýda Berkelli diýilen bir watandaş aýdýa şu oturandan
üçüsü de agent diye. Üçüsü deyip kimi gözüňünde tutýan? Näme diýjek bolýan düşnükdir? Sen düşnüklüğü ayt, näme diýjek bolýanyňy? Şartlyk barada gurrun ýok, şartlyk ýurduň içinde. Açsın geçsin de. Agent diýmek habarçy diýmek bolsa, hawa men habarçy, Rozbay habarçy. İki bolýar, üç ýok. Üçüncü ýok. Üçüncü de nahar ýok tere. Ýok, ol habarçy däl, blog gerek. İşten açyk bolsun şart. İjek bolsaňyz gelin. Tor nedik boldy gelir. Kim? Ene ya kim aýja ýumurtga ýok diýip, ene ýumurtga ýok diýip. 5 tane şey mi? Ha? Erkim şartlık şey hüf mi? Türkmenistan'da. O ne mi yumurtga yok beni? Seni yan demek emmek şey ya demek değil mi? Öyle bana da pul yiyor. Pul ne diyorsun? Acem yiyeyim. Pul gorkazman oldu mu? Pul gorkazman mı? Benim gorkazım pulu. Kim dasa edip biliyor? Pul gorkazman mı? Çuyduruk biliyor. Ha? Sonra geldik mi? Yaman enteresan oldulardı valla. Ben düşüncem yok beni. Tesvirlere geçeceğim ben. Sesini de yapacağım. O riske söz verecek. Türkmen tu yanlışmayan adam bağmay. İnsan yanlışsız olmaz. Çünkü yanlışmayan iş manalı, kadırlı olmaz. Arasında yanlışıp iş ösyen, düzeltkiye doğru, doğru kollayan, katılayan doğru. Adaletli halka ağızda olsa peydat edecek adam şu ekran nakalardan yeni de Murat Kurbanov'un näme diye? Näme diye Murat Kurbanov'un nämesi? Bağlı yokorda bolor bizim garaýşymyz diye. Ha, sen Murat Kurbanov ýarlara çok oynanlardan sen. Absurda çok oynanlardan sen. Absurdist. Bolya, mut, gipnoz, mut, awa, çilim gymmat, sen häzir işläp beren, gulçuluk şertlerine işläp beren ýurdunda çilim gymmat, arak gymmat, kelläňi neme der ýaly? Keyp alar ýaly. Ýöne Murat Kurbanov'un yalanları mut. Şoň üçin şonu dinläp Kays. Döwlete kaysy ýurtda Fransada gymmatmy? Näme gymmat? Ya Türkiýede mi? Çilim. Ha, bol. Ya bol. Karazoğlan Türkmen şartlıkcan inin goğumy taplan. Mene seni sayladım. Ol videoňda. Sen hakyky watan ogly islenlik rejime gulluk edip bilýän Mudam Tayyar Şyhyýew öňe ähänek edýän. Menem sana ses verecektim özüm goýmadyn çat. Türkmen tuğayı sizden yine düşünçlüğünüz goğular. İnşallah emma maksadınız bir olsa diye. Yok bizim maksadımız bir değil. Kör hasasın bir gede kalırır. Biz düşünçlük olduk. Ondan kıydığını näme deyinip halka şeyde oturun, halka minnet edip oturun. Vatanseverlik minnetliğine edilýän iş däl bu, biznes däl bu. Şoň üçin mümkün näl. Hakykatda düşünmeýän adam bilen hiç wagt hiç sad edip bolanok. Şoň üçin bir gezek Timur Serkerden haýşy we biziň hem ýeni neslemizin maslahaty, nesihaty bilen ay bolýa etdik. Çemen kabul etmedi. Erkek ýaly çemen kabul etmedi. Näme üçin? Çemen şuňky şu sokuşluklan, satyrçyklan, şu gep gıýbat tökmetden boljagyny bilip soňy şeýle bolýa, ýene görürsiň döwlet ağa diýdi we çemeniň diýenem dogry çykdy. Köpüňiziň hem çemene göňüňiz etdi. Baharyň etirýän ýeri bar. Ýöne çemeniň şu duýgurlugyna söz ýok. Telpek koyan, duygurluğunu. Şonda men gürleşmeyen Murat Kurban bilenem, bular ýalaky işlere men girmeýän idi.
Näme üçin diýip soradym. Şonda diýdiğini görersiň gyzy, nähili bolýar şol işleň diýdi. Düdüljek adam däl bolar diýdi. Bu dogry, hakda çykdy. Näme diýär? Rajolan Türkmen Gülçitay Atkroy Liçkoyu diýär, näme diýär? Ýoşa çemläliň onda Timur aga gaza gelme, bolar ýaly. Bilýän adam düşünem bu. Rajolan mankurtluk diýär. Şemşat Joraýeva döwlet şahatlyga aýda şahatlyk diýmek tenterdary halal adam däl hasap eddi. Halal adam diýip hasap edenokda şol sözüňe jogap berip bilýänmi şahatlyk diýär. Näme üçin niýe prezidenti saýlayan serdar saýlanok diýär. Näme? Eşdäme wagtym dordam çäklen pare bizde de saat 3:00'da. O soň üçin 5 minutda jemleýär. Bir soňlap gidäjekdim da men. Oranda şeyde jemlen. Soň sözüňi aýtdy. Indi men herle märi ümit söýlemeden kaktyryp nemetdim, gurladım, şo sözümi täzeden gaýtaryp görüp bilýän. Siz bir aýdan sözüňiz adamyň şahsiýetine diýmek bolar. Şeýle diýdiň, şeýledem. Indi prezidenti diýerler, prezidenti bey diýerler, haram diýerler, ýene näme diýerler. Paşalara da söýülen wagtynda, imperatorlara da söýülen şartlar. Ya, düşündüm. Indi diňle. Paşalara da söýülen, ýöne watan dönüklerine de söýülen. Jäme tarihde okudum. Indi hatta gerek o şahsiýetlerine de diýilen. Indi şahsiýete gerek gelende, naprimер, elementarynda bir konflikt islendik bir ýurduň arasynda wayna turýar, mysal üçin. O yurtla bu yurt urşýarlaryna telewizorda görkezýär diýär. Näme üçin şolar, naprimер, bir-birini syýlaşykly, hormatly, dawarly ýülenýärler. Sonra berip geçýär, meni islesen jogap ber, islesen soň jogap ber, islesen halk, aslında halky şo sonra şo halk üçin. Näme üçin bizim türkmenlerimizde oňa zat ýok, bir-birini hökmen kemsitmeli, ýene näme etmeli. Ene TikTok diýip bir belawa girýän samsyklar bizim türkmen gyllamyzyň arnamysyna depelep her hil video, surat goýýarlar. Onuň şerде biz özümüz agdy bir bolup bilmesek, edilýän zatymyz ýok da, biz özümüz maskara etip ýördi. Beýdise ters düşünmem. Özümüz diýenim, naprimер, men şu elim erbet bolsa, şu men elim erbetligini, men elim kesip aýryp bilemok. Senem vatandaş, Muradaga da vatandaş diýelim. Mysal üçin, rozum adam vatandaş, riskan vatandaş, hemmemiz birimiz vatandaş. Şu näme düşündiren? Kadim döwründe şeýle urdat dolanda bir ogry bolan diýär, kezzap diýär, çeresçur diýär. Yanka ogry diýse bu ogurlygy näçe eken diýär. Aýanyň bir goja sakally bir ýaşy bir hepdilik mihman bolup barandy. Maňa ogry diýmän, bu gowy adam. Gowy diýse, ana şol adam gün-günden şo sözi eşitip şol adam näme diýän eken de. Aýtjak bolýanym, gowy adam bolup giden eken. Mana näme üçin diýdim, özüňi dogry we dogry düşünmäňizi haýyş edýärler. İbrahim diýjek bolýan adam, Murat Kurban diýdik, o diýdik, bu diýdik, ýene näme diýdik. Düşünýän her bir zada da düşünmem bolýar. Ýöne men ýurdun içinde her taparam aýdýan. Diýerler, beýdiýerler, men sutnama etdim, görkezdim, hem köp zady. Çeres şu yalan söylese adam diýilenler nemeden nokta. Murat Kurbanyňa öýdi, ol bir pastawy diýje. Real pastawy diýdiler bar. Lişni gözüm bilenim gördüm. Kulağım bilenim eşitdim, ses ýazylaryny eşitdim. Indi men şu ýurdun daşynda türkmenler üçin bir iki söz ýalypdym da şerde. Ruhsat etsen şonu okajak, şoňu bilen tamamlajak.
O kayn bir gep edin de. Bir gep edin. bir men şunu kayn ondan ayda bir mut kays. Vatanım seni. Burnuma gelip dur toprağın iyisi yürekten küysedim vatanım seni. Diyecek golyanladım 7 yurttaki Türkmenlerimiz için ne? Toy şovkunun badır hemiş ağlayadi ali öz ilin neçe teysen şonç adi ali. Gözellerimiz badır guwagadi ali yürekten küysedim vatanım seni. Bardır narnıgmytlyň bereketi, süýji lezzeti. Manty börek, içi bol etli. Näçe süýseň, şonça ady vatanym küýsedim yürekden seni. Vatandaşlarym ýat illerde gezip ýör. Dost ýarlar yürekden küýsedi vatan yüreğini. Bir oglan Aydar yürekden küýsedim vatanım seni. Ecem canım hudisi, çağacıklan gülküsi, vakitcan, kakamcan, vatanım yürekten küysedim seni. Basım yollar açılsa, öye varsam yürekten. Can vatanım, mukaddes, toprağım, yürekten küysedim vatanım seni. Bolly, hoşta olmanda. Şartı burada adayım ya şartı. Ya sen dedin ya bir oğru kendin oğru diyorsan bir molla oğru men kovadım diyor aytın yani. Doğru da bizler prezidenti 15 yıl karıştık 15 yıl sesim çıkamadık indi aytmanı bolarsa bizlerimde bir zatta 15 Dinle risk eğer men görlesem gıygış gidiyoruz birinciden ikinciden hem daha şeyle deli yok böyle daha şeyle deli men bir şey koyyan böyle dinle eğer yekecim sen aydiyanyň çyn bolsa sen aydiyanyň dogry bolsa daha yüzüň açýan edilmeň kiýalaga gurlayan başa öleýänmi şu soraga jogap ber bolmasa da döwlet agza bolup sen yat git yumurtany ýedin yat garyndoka bela ýok Allah razy bolsun Allah jan ýurdumyz parahat bolsun ýaşlymyzyň jany sag bolsun türkmen halkam hem iş agzy ber bolsun doğru den ýaşlymyzyň sag bolsun yegerlere sagat taksın. Dinle ağla tamsıklarım düzelversin. Belki. Sağ olun. Inni Kayaları efir tizrak kemlesek yetirse de iş var. Ama men tesirleri çıkarıp çalttan çıkarıp cemleyecek Rodvayakka 5 mündün haýşe diyen şart keypin gowy diyen olacak ýalňy gur uly gürlemek ýalňyş Timur ýaşuly diye zordan zor watyr diye Bakyn telefonu kılady neme Google mantan goşulmady. Gaýnan tagam teknik täwirler Bakyda da var, bizde de var. Ama yakamyzy goýuran okşy teknik täwirler. Garajoglan şahatlyk ertir bu ýaýlymdan bir börek kesip goýsa men şikayet edýän. Gururumsyz. Men ulanyrmaýan kanalymdan. Garajoglan türkmen şahatlyga da onun hawsa material kän bolly illeşdi. Kanal Жизни Timur Serkede sen normalny okuny gutoronyň näme haýyrly bir gepleşikde diye düşünüklüden näme diýjek bolýar. Okuň arasynda ýalwatyrum. Türkmen Garajoglan şahatlyk teatrda oturanlar öýdýänler, lentany doldurýanlar, indi täýür şahatlyk. Şoňa häzir men jogap berjek ýaman gowy. Şu türkmen to biraz görege düşjek bolýar da. Alanok, kelle alanok, hakykatda düşünenok, aňdyrma diýilen bir zat bar. Şol bir atyň nemesi ýaly şeýle gözüne nemedi. Şol bir öň
çep sağdat yok, ıngdırma diýilýär sen ýalaky. Şol bir kejirlik edip henge gelmeýän bir zady tutup oturan adama ıngdırma diýilýär. Siz näme üçin öz araňyzda dawa etmäne dowam edýäňiz? Biz dawa edýäs. Absurd, yalan zatlar bilen meşgullanýaňyz, halka ağlaýaňyz, provokasiýa edýäňiz, adam satýaňyz, adamlary oda atmaň, halk taýýar bolmaýan halky gol-golaňa protesta çağırmaň, protest iň soňky etap diýip düşünýär. Sen ýalaky tentekleri oda attyrmasyn diýip giýjäň sagat 2-sinde, 3-ünde, 4-ünde efir edýär. Sözler bilen oynama. Sözü sokuşturma. Biz gowul ýasyz ýaly söz sokuşturýan adamlary. Yalan, ýalňyş, absurd. Bilgeçinden yalan propaganda, bilgeçinden provokasiýa alyp barýaňyz. Bilgeçinden. Bilip edýäňiz şonu. Aňyrsyn etip edýäňiz. Şoň üçin halk sizi syýlanok, halk sizi gollanyk, halk sizin wagdalaryňyza ynananyk, puluňyzy, sowgadyňyza hiç tadyňyza ynananyk. Hawa onuň inni yıkılan görüşten oymaz, utanman, uyolmanam, hawa düşünçeliň zat. O näme düşünç? Absurd bilen näme düşünç bolýar? Hakykata düşünmeýän bilen, satançy bilen, watançy nädip bir bolýar? Haram bilen nädip halal bir bolýar? Elbette sizin ýallar üçin ak kara renk ýok. İkisiniň birleşmeginden emele gelen gri, seri, çal renk var. Siz çal görýäňiz hemme. Şoň üçin öňkü fonu men çal edenimiň sebäbi şolly. Siz ýaly çal görýän, renk körü diýilýär. Gözüňiz renk körü, kelläňizem logikan körü. Galanyny okajam da. Cemleyen näme diýen, şol çıkışlar, hareketler edilen işlere nirdi iş, nireti iş, bar edilen zat provokasiya, yalan edildi diýen zatlaňyz provokasiya, provokasiya kimin üçin iş? Provokatorlar we hojaýynlar üçin iş. Şolong yumuşy elbetde. Oň üçin dogry, ýöne ilgün bäklikli işler. Bunu yazan şolaryň özü döwlet, şolaryň özü ýazdy. Boş ver, geç. Gaçyp gitdiler Ýewropa, satyşyp, töwereňdäki newer päk yürekli aktivistleri, yürekdeşleri, Timur Serkerden aýdýan şolar, kaktyryp aýdýan. Tetwirlere geçtim we jemleýän. Karny doko bela ýok diýipdirler diýip olam düşünipdi. Ýollar haçan açylar ka? Ýol açyk. Bir samsyk gurruňa aldyňyz götürdiňiz da. Ýol açyk. Puluny töleýän, gidýän, gelýän, gidip gelip durar adamlar. Bu topar neşriyatlarda habar verişleri işlerine çıktı, çap edildi, gayret edin okan. Açık yol. Yol yapık değil. Şu var yalı, şu anki tema. Şundan varat, şu anki efirimiz. Rozvayakka köp savol risk açakladyň ba bolsa rozvayakka ruhsat bereli sen jemläp bilersiň. Yo, rozvaga jemlesin soň efirin soň seminary görüşip Sizler sağman ol. Sağlıklı görüşelim. Allah hemmemizi gowulup. Rozvayakka köp savol. Aw. Gelin ýaýlamyza gatnaşdyň, köp tomaşaçymyz, watandaşymyz, illeşimiz hasratyny çekip berdi. Awa. Ýene ýygydan gelip dur. Çanyň sag bolsun, ömrüňiz ok bolsun, sagja bol. Sağlıklı görüşelim. Sağlıklı görüşelim. Köp sag bol. Sağlıklı görüşelim rozvaga. Canın sag bolsun, aman işleýär. Sağ olun, sağ ol. Tamam, kızım, sağ ol. Risk açakladyň barmy?
Efirden soň. Öyle efirden soň düşündim. Mehmanda onlar ne görüşüňiz ýaly. Timur Terker'de devete gatnaşygy Timur Terker'den bilen balanşykly aýdylan gurrunlar zatlar hemmesini gördüňiz, dinlediňiz, özüniň jogabyny, watandaşlaryň garaýşlaryny Arslan Muratowyň işde bolan soň, işi çykan soň ýaýlymdan çykmaly boldy. Arslan bilen şol Ukrainadaky umumyň häzir dünýädäki oyunlar, global oyunlar barada gurrun etjekdik. Eger Arslan ştaýlaryny dinlese ýa-da men soň efirden soň, ýaýlymdan soň ýazar, ertir edip biler eger istese günlük has irrak wagtda sebäbi indikepden men işim başga bir formata geçýär, şoň üçin gaty ir turup gitmeli boljak işlere. Şoň üçin bartalım şol işe täze rejime öwreşýänçem birazcık ara kesme bereme mümkün göreli. Alanam Allah bilýär. Hawa köp sawolun mehmanda onlar hakikatin hatirasyny. Hakikat üçin biilini guşap hereket edýän tesirler bilen, kommentariýalar bilen halkyň gönefirini alyp barýan kommentariýaçylara, alyp barjylara hemme zatdan öňürtü. Gözleri bilen, ruhu bilen, ýüregi bilen tomaşa edip gorlayan tomaşaçylarymyza hemmesine çäksiz minnetdarlyk. Toýuňyzda gaýtsyn. Her bir sowaby müň bolup gaýtarylsyn Allahan. İngiliz wagtda hemmemiziň watanymyzda arzu edişimiz ýaly şertlerde ýaşa, toý saçakly gatnaşmaga başlanmak hemmemize nesip etsin. Dostlar şat, düşmanlar mat bolsun. Taglykda toýda görüşelim. Inniki efirimize çenni. Köp sag bolun.